Nedir Şah hakkında rivayetler? Toplap Şapat ayarlan Aşır Pur Meredov, Kergün 1992 yıl. Şaların şafi Nedir Şah hakkında? Şaların kelami, kelamların şatıdır. Elimde yaşayan hemme adamlara ma'lum we aşkardır. Hemmeňiz şopansyňyz we her biriňiz raýatlaryň ýaşaýyşyna jogap berdiňiz diýen sözleriň mazmuny laýyklykdy. Beýik Yaradanyň merhemet saýatyny, sergörlük, ýolbaşçylyk derejesini tapan biriň ýaly pespäl benneleriň bolmagy, hor homsulary we aýak astyna atyranlara kömek bermeklik, olaryň gam gususyny paýlaşmakly üçindir. Nedir Şanyň fermanlaryndan? Şahlaryň şafi Nedir Şah hakkynda rivayetler. Nedir Şah? 4 yklim basyp alan üçin 4 sygaly täze başyna geýen Nedir Şah. 18-nji asyryň 1-nji ýarymyna gul bolup Xiwa bazaryna satylandygyndan şahlaryň şahy diýen derejä ýeten Nedir Şah, inni 3 asyr bäri dünýäniň taryhşynas alimlaryny ankardyp gelýär. Nedir Şah barada Eýranyny, Arabistanyny, Hindistanyny, Ýewropa ýurtlaryny, Ermenistanyny, Äzerbeýjanyny, Dagystanyny, Moskwady, Sankt-Peterburgdy köp ilmi kitaplar, şeper eserler çap bolup çykdy we çykýar. Emma onuň öz dogduk mekany Türkmenistanyna ne ilmi iş var, ne şeper eserler. Bolaýmaly ýaly. Tebäbul İngiliz alimi Lockhart ýazmyşlyn. Kapkanyna däl. Onun 16 mil demir gazyp gününe gördi we Muhammedabaddan 3 mil gün orta gününe gördi. Destgir diýen bir gyşlakdanam gaýrarakdy. 1688-nji ýylyň 22-nji noýabryna dogulýar. Baýdylýanlar Nedir'in dogulun ýeri häzirki Kaka şäheriniň töweregi diýdirýär. İkinciden, Nedir ilmidama hatta 1740-njy ýylda delidi, şahlaryň şahy diýen ady alanydy, özüniň türkmenligini, tüýüs türkmenligini töweregine näkilrek wons bilen aýdýar. Nedir özüniň türkmenligini bir näçe fermanlaryny aýratyn nygytap hem magtanyp ýazýar. Nedir Şanyň zamannaşy Bagdatly alim Abdullah Ependiniň öz kitabyna ýazyşyna görä, Nedir Şah beýlek mihmanlar bilen türkçe gepleşdi. Abdullah Ependi bilen türkmençe gepleşipdir. Ýene şu alimyň ýazyşyna görä, ähli mesçitlerde okulýan hutbada Nedir'in türkmenligini tarpdyr. Nedir Şah Hindistanyň padşahyna ýazan hatlaryna da özüniň türkmenligini ýazýar. Nedir Şah öýlenini öz tigrideşi, Oşorlardan Baba Ali Bek kötäniň ilki uly gyzyna, o wepat bolan hankisi gyzy Gowhar Şah öýlenipdir. Ene şu misallardan sakı sonundadır. Türkmenlerden öňe çykan, şahy äleme dolan padşah barada ilmi we şeper eserler ýazylaýmaly ýaly. Belki onuň zalimdigini nazar alyp, ünsün düşüründirler. Eýle bolsa ýalňyş. Nedir Şah hiç millete de rehmetmendir. Hasam Kawkaz milletlerine. Şonda da Ermenilerde, Äzerbeýjanlarda Nedir namalar barmak basyp sanardan kän. Ilmi tarih kitaplarla birlikde Nedir Şanyň ýaşaýyşy, gylyk hyýaty, edermenlik batyrlygy, parahatlylygy we harby işçiňligi barada halk arasynda oňlar rivayetler ýaratdyr. Şol rivayetlaryň ensemeli göskünü türkmenler bilen baglanşyklydyr. Gynantakdy. Ol rivayetleri şakaşenni ne folklorçylar, ne de tarihçiler tarapyndan toplanypdyr, almy deriň o obyekti de bolup bilmendir. Şol rivayet gurunlardan käbir misallar. Nedir'in Xivada 4 ýyllap gul bolundygy, ony ahala Keýmirköriň öz ýany bilen alyp gaýdanlygy barady. Uğurlu gazak bilen Keýmiriň arasyna jetlik düşenligi bardyr rivayet. Uğurlu gazak diýilýän Nedir Şanyň iň ýakyn serkerdeleriň biri. Ol 1738-nji ýylda Dagystanyna Nedir Şanyň süýtdeş dogany Ibrahim Han bilen bile bir günne söwüşdülýär. Gazak tireti Ýemrelleriň bir bölegi diýsek, onu uğurlu gazagam türkmen bolup çykýar. Nedir Şah Keýmirköri gullugy çagyryny durna göýükde dudok girdi diýen rivayet.
Nedir şanyň iň dogumly, iň tiltimçi, iň edermen, iň ýetişikli terdary. Garamagynda 14.000 ýomut göýekliň we beýleki tirelerden nökeri bolan hanaly göýekliň, bu Döwlet Mämmed Ahun Magtumulynyň kakasy bardyr wayat. Nedir şanyň öz uluglynyň gözüni oýduruşy baradaky wayat. Nedir şanyň yrymçylygy baradaky käkirikler hakda wayat. Garaz bizde de rivayetler ady eken. Ýönün ferilmendir. Soňky ýyllarda tarih ilminde obyektivlik, onu oğudunluman, taraşlaman, gowy erbeden saýylajak bolman, boluşy ýaly ýazyp beýan etmek barada biziň türkmen alimlerimiz köp çykyşlar edýärler. Şonuň üçin biziň türkmen ilimiň taryhyna belli bir derejede täsir eden Nedir Şah barada türkmen okuwçylary hakykaty bilmelidirler. Haýyny hödürlenýän şu eliňizdäki rivayetler Nedir Şah'nyň gylyk kiýetini, oğlanlygynyň öldürilýänçe eden işlerini, rehimsizligini, nefsçiňligini, akylynyň keskirdigini, garadan gaýtmazlygyny bilmäge okuwçylara kömek eder. Olar dürli tarihi, edebi we gaýry çeşmelerden, halk arasynda bolan gürrüňlerden, alaýta-da Muhammed Husayn Kuddusynyň Nedirnama atly ören gymmatly we ähtiwalyk tabyny toplandy. Aşyr Pur Meredow filolog ilimlerinden kandidaty, Türkmenistanyň ilim we tehnika boýunça döwlet baýragynyň laureaty. Nedir Şah'nyň ananjy? Nedir Şah her bir zadyň sebäbini adamlaryň edellen maňryna ýazylan ýazgy bilen baglanyşykly diýip düşünipdir. Hatda käbir derňüçler Nedir'in şoluşlar arkaly köp gyrgynçylykly eden mahaly, özüne aralyjy Allah Taalanyň islegini ýerine ýetirýän adam diýip bilipdir. Şunu anladýan şeýler gurrunam ýaýrapdyr. Günleriň birine Nedir Şah'nyň bolýan öýüne bir ok atyrypdyr. Şol oka bolsa, bir tike kağız gelmeýän eken. Kağızyň ýüzünde de şeýle ýazgy bar eken. Eger padşah bolsaň, raýata mehribanlyk ýagşylyk et. Eger peýgamber bolýan bolsaň, halas bolmaklygyň ýoluny bile görkezip, eger Hudaý bolsaň da halka rahmet. Nedir Şahaty ýazany tapmak üçin näçe tagalla etse de tapmandyň. Şol hatdan bir näçe nusga göçürip, goşun eskerleriniň arasynda ýaýratmak tapşyrýar. Şol hatyň ýygyna aşagdaky jogaby da goşmak buyurýar. Men raýatdan himayet eder ýaly padşah däl. Men halas bolmaklyk ýoluny görkezer ýaly peýgamberim däl. Men bennelerine rahmet eder ýaly Hudaýym däl. Eýsem men yeňici Allah Taalanyň elinde bolan bir gural. Men günäkärleri jilalandyrmak üçin geldim. Şah'nyň şahyny şahy hyzmat edişi. Deli şäherinde Hindistanyň padşahy Muhammed Şah'nyň we Hindi emirleriniň we ýaşullarynyň huduruny Nedir Şaha hyzmat etmek, onu hormatlamak üçin guralan bir köşk meýilinde. Tütänden köşk hyzmatkarlarynyň biri mejimede çaý we kofe getirýär. Ol hemişek ende boýunça mejimäni ilki bilen Muhammed Şah'nyň ününe goýýar. Hind şahy we emirler hyzmatkaryň ýalňyşyna düşünüp, çaý näme ilki Nedir Şah'nyň ününe goýmady ka diýip ýynjaklanýarlar. Emma Muhammed Şah sarahanlyk bilen mejimäni alýardy, onu öýdi Nedir Şah'nyň ününe eltip goýýar. Bu hyzmatkaryň maksady Şahyn şaha hyzmat etmelidir diýmek ekenip, hyzmatkaryň ýalňyşyny dödýär. Onun bir hereketinin yarama täsir galdyrmagynyň öňüne alýar. Howsalanyň aradan aýrylmagy. Nedir Şah uluk ýurtlaryň birine goşun çekip barýaka. Goşunyň öň ataryna barýan eskerler ýoluň orta arasynda dikilen bir gazyga gabat gelýärler. Şu gazygyň ýüzünde kimde kim şu gazykdan aňryk geçdi, helak bolar diýip ýazyran eken. Şu ýazgyny gören goşun öňe gitmekden taklanýar. Biýagdaýy ýdrakdan gelen Nedir Şah habar berýärler. Şonda ol ýanky gazyk ornundan soňurup, onu goşunyň öňünden götürüp gitmek goýýar. Şeýlelikde eskerler hiç şeýle ýynjylyksyzlanman, şo gazygyň ýydy bilen ýöz ýürüşlerini dowam edýärler. Başarjanylyk we münasiplik. Nedir Maşadyň goýundaky Hoja Rebiýy diýen ýerde ýerleşýän goşun polkuny gullyk edýän mahaly. Tehmasip mürdäniň köşkünde hyzmat edýän Pethaly Han bilen başarjanylyk we laýyklyk uğruna bäsleşik edýär eken. Terdarlaryň ýygynanan şadarynyň birini Nedir bilen Pethaly Hanyň haýsy biriniň başarjanylygy we terdarlyga laýyklygy köprek diýen temada gurrun edilýär eken. Şonda terdarlaryň biri
Meniň başarjanlygym we laýyklygym olaryň ikisinden de köpürekdir. Eger olaryň ýagdaýy mende bolan bolsa, ikisini de aradan aýrardym diýe. Bu gurrunlary eşdenleriň biri ony Nedire habar berýär. Nedire bolsa şol söýde aýdan terdary öz şadaryna çagyrýar. Onu zalwaryny çykarmagy buyurýar. Soň biriňe getirdip, şo terdaryň otur ýerine dürtüp başlaýar. Terdar şydap bilmän aýlygyny çykyýar. Şonu Nedirin özü balagyny çykaryp iňgäni öz otur ýerine dürtmäge tapşyrýar. Emma iňe Nedirin guyrugyna sünmän döwülýär. Çünki köp wagtlap at üstüne geden sebäpli guyrugynyň hamy galňap giden eken. Şonu Nedir ýaňy terdary ýüzlenip, inni başarjanlygyň we laýyklygyň nämedigini bilen bolan gerek diýär. Nedirin gaýygamy we şatlygy. Nedir paçalyk edýän wagtynda bir gün gymmat baha geyimlerini geyip oturýarka, birden bir zat ýadyna düşüp ilki ağlapdyr. Soňam gülküz tutdur. Şo ýerde bolan mürde Mihtihan şanyň mürdesi. Biýagdyň sebäbini şadan sorapdyr. Nedir oňa şeýle jogap beripdir. 3 ýaşly ulumkam. Ene matam ören garyplykda ýaşaýady. Menem egirimde eşigim ýokdy. Kakam ejemiň egiren ýüplerini satyp, maňa 3 gyrana bir geyim satyn alyp berdi. Men şo geyimi geyip köçe çykamda öýdeň duşlarym bilen oýnamaga başladym. Meni başlyklary hataýa edýän üçin olar maňa tabinler. Şo portotda başga bir köçäniň oglunlary bilen uruşup öýdüni edermen we batyr görkezden bir oglun meniň ýanyma geldi. Ol ýalaň açdy. Onuň geyimini egininden ýertip syparyp alyp giden ekenler. Men onuň görkezden edermenligi üçin öýde eginimdäki täze geyimimi oňa başladym. Haçan öýümde dorunup gelemde, kakam meniň geyimsizligimi görüp, maňa azar berip başlady. Meni jaýyň üçüňinden tanap bilatyp goýdy. Agyr soň ejem meni azapdan halat etdi. Bugün bolsa, meniň şeýle dawaral derejege ýetenimi görür ýaly ene matam ýok. Ine, şoň şuň gam çekip agyrydym. İkinci tarapdan orada görýän, Allah Taala maňa her hili näýe nymatlar berip, paçalyk getiripdir. Hemme zat ölüp şinedipdir. Şoňa bolsa begenip güldüm. Täç bagyşlama. Rawayatlary görä Nedir Şah Hindistanyň şahy Muhammed Şahny ýeňip Deli şäherine girenine. Onuň hormatyna bir mejlis kurulýar we şoňa ýurduň atly awrely adamlar matnaşýarlar. Şo mejlisde Nedir Şah Muhammed Şahnyň gymmat baha gowherler bilen bedelen täş telpegini onuň kellesinden çykaryp öýde geýýär we içine demir goýulyp tikilen öýde telpegini bolsa oňa giydirýär. Telpek giň bolan sebäpli onuň burnuna çenniýetdi. Muhammed Şah şunun ýaly şalyk fiýlarynyň berilmegini derek, Hindistanyň 250 ýyllyk garnasyny Nedir Şah peşkeş edýär. Nedirin gudraty. Nedir Şahnyň goşuny Hindistany ýeňip Deli şäherine girenlerine ilatdan oljalyp başlaýarlar. Soň Nedir oljalmagyny bet etmeli buyruk berýär. Şondan soň bir Hind aýaly içi gowherden dolu bir gapyrjagy getirip şonuň içinde gowherleri esgerlere paýlap bermegi Nedir Şahdan haýyş edýär. Nedir Şah munyň sebäbini soraýar. Hind aýaly şeýle jogap berýär. Esgerler taýlyn edýän wagty. Iki esger meniň öýüme gelip şu gapyrjagy aldylar. Onu açıp içinde gowherleri öz aralaryna paýlaşak bolup duran wagtlary birden zarçynyň paçanyň buyrugy boýunça oljalmagy bet etmeli. Hiç kimiň malyny el tutmaly diýilýän tedini eşitdiler. Şo portotyň öýdünde ýanky esgerler gowherli gapyrjagy ýerine goýup öýden çykyp gitdiler. Sizin şeýle gudratyňyz we esgerleriňiziň buyrugy şeýle tabiňiniň hatyratyna men şu gowherleri size peşkeş berýän. Men mermer daşyny çekýän. Nedir Mürde atly tarihçi özüniň Tebriziň tarihi atly kitabynyň 89-njy sahypasyna daşka diýen manysyna owasyna bolan Tebriziň mermer daş magdanyny waspedenden soň şeýle ýazýar. Meniň atdaşym Nedir Şah magdandan ulu daşlar kesip horosona ýakitmek buýrupdyr. O daşlar Imam Mirzanyň özüniň gabyrynyň üstüne salynjak jaý üçin hemde kelatda gurulýan imaratlarda peýdalanmaly. Olaryň bir toparyny ýakitipdiler. Bir näçe edem ýollady we ýene bir topar daşlar kesilip ýakitmäge taýýar edilip goýulupdy. Edil şo wagtlar şahy şekil etdiler.
Daşlar nirde bolan bolsa durun yerine galdy. Awtor sözüni dowam etdirip ýene şeýle diýer. Ýaşlykdan bir zat ýadymda galypdyr. Aýdymça ýarlar şo daşlar çekýän öküzleriň dilinden öýeleriň ýakymly we gazgyn sesleri bilen aşaky şygyry aýdym edip aýdardylar. Men mermer daşyny çekýän, nediriň zulmyny çekýän. Goýunyň golsünkü. Nedir ýaş wagtynda Harýadym sebitinde özbekleri ýetir düşýär. Onu Harýadymly bir mallar çarwa satan ekenler. Ol mallar bolsa, nedire tehrada bakmak üçin bir näçe goýun tapşyrýar. Nedir her gün çölek edip çopançylyk bilen meşgul bolýar. Bir näçe wagt geçse, hojaýyn nediriň öýüne alyp barşyndan sözünden, oý pikirinden parahatlyk we paýgaslyk alamatlaryny aňyp başlaýar. Ol bir gece düýüş görýär. Görse, nedir Eýranyň padşahy bolupdyr. Köp goşun toplap, özbeklerin bar güýjüni derbi dagyn edip, öýleriniň dürli muşokkotlukları tedewar edipdir. Şo güniň ertesi hojaýyn nediriň ýanyna gelip, göründüýüşini aýdýardy. Eger men seni azat etsem, dergine sen näme dersiň diýe. Nedir aýdýar? Eger bir wagt serdar ýa-da sultan bolaýsam, nähili hajatyň we haýyşyň bolsa ýerine ýetirerim. Şonda hojaýyn aýdýar. Şu berýän wagdaň üçin maňa bir nişan ber. Nedir goýunyň golsünkünü tap getirýär. Şonuň üstüne daş bilen bir näçe söz ýazýar we hojaýyna berýär. Şondan soň hojaýyn nediri boşadyp öz watanyny uradýar. Ýyllar geçýär. Nedir ilki goşun başlygy bolýar. Soň padşahlyk etdi. Hindistany basyp alandan soň özbekleri boyun egdirmek maksady bilen Harýazmy we Buhara goşun çekdi. Buharany alandan soň Harýazmy gelýär. Şu pursatda nediri azad eden hojaýyn aradan çykan eken. Ol ölmedinden soň nedir bilen bolan wakany ogullaryna gürrüň berip, onuň beren gol sünkünü olara beripdir. We eger şunun ýaly adam Harýazmy gelýär, hem kynçylyk uçuraýsaňyz, şu tünkü oňa görkezin. Hökman o size kömek eder diýipdir. Nedir şa, Harýazmyda özbek gowgulaňçylaryny tutup başlaýar. Şonda hojaýynyň ogullary öýellerini halat etmek üçin kakalarynyň beren sünkünü bir taýagyň ucuna dakyp, nedir şanyň ýanyna urýarlar. Olaryň aýdy bilen ýene-de bir topar özbek şo tarapy urýar. Şanyň huduryna baryp, kakalarynyň aýdan sözlerini nedir şaýatly diýerler. Nedir şa bolsa, beren gwadatyna wepa edip, olara hiç kimiň zat degmezligini buýurýar. Gonok gardy. Nedir şa Tebriz şäherini basyp almak we o ýerden Osmanly türkleri çykarmak üçin şo tebite goşun çekdi. Haçanna şäheriň golyna baranyna Osmanly eskerler 8-10 adamdan ibaret toparlara bölünip şäher baýlarynyň öýlerine ýerleşipdirler diýen habar eşdi. Nedir şa, şo mehman kabul eden baýlar çagyrýar we olary her kimiň öýüne Osmanly esker bar bolsa, olary öldürmeli buýurýar. Eger de men şähere girenden soň meniň permanymy ýerine ýetirmedik bir adam bardygyny bilsem, onu öldürecekdirin diýär. Baýlar şähere öwürlüp baranlaryna, öýlerini näçe Osmanly eskeri bolsa, ýa öldürýärler, ýa-da şäherden çykaryp koýýarlar. Şondan soň gonok gardy diýen düşünje halk arasynda durnukly söz dizimine görülýär we şeýdip, nedir şa hiç şeýle uruşdy, aňsatlyk bilen Tebriz şäherine gelýär. Dünýäden ötün. Muntahab at-Tabarih adly kitapda aýdyşyna görä, Feyd Bagyr Halhaly diýen bir alim düşünni Hedret Ali'ni görýär. Ol Nejepde öýe guburynyň başyna bir kürsüniň üstüne oturan eken. Töwereginde bolsa bir topar nurany adamlar duran ekenler. Birden Hedret Ali ol adamy getiriň diýip işaret edýär. Bir salamdan soň nedir şan getirýärler. Ol ölü ýaly bolup Ali'niň garşyna durýar. Hedret Ali o käýeye eden yarama dişlerini yüzüne basýar. Nedir şa? Tedini çykarmaýar. Soňundan başyny galdyryp şeýle diýär. Ey weli Allah, ruhut berseňiz bir agaz sözüm bar. Hedret Ali aýt diýär. Şonu nedir şa? Ey emiril müminin, hem maýdan rahatlaňa dogry. Men olary inkar edip biljek däl. Emma şoňa garamazdan men seniň we şaýlaryň düşmanlarynyň gözüni kör edere barabar iş etdim diýär. Ali, ana aýt näme iş etdim? Sizin guburuňyzy remont etdim. Onu tylla bile bededim. Ol 4 töweregiň nur saçypdyr. Hedret Ali şu töwereşdenine töweregiň adamly öýlenip, "Dogry aýdy.
Muny onuň şüýün taýýarlanyp goýulan zaýak edin diýer. Ol adamlar Nedir Şahny aýdylan ýeriltýärler. Ýokarda at tutulan Seyit de şo jemaatyň ýygyna düşüp gidýär eken. Nedir Şahny eltip bir ajaýyp bagy girdiler. Seyit de şo bagy girýär. Görse Nedir Şah şahane geyimlerini giyip tağıtın üstüne otuyor eken. Seyit onun yanına var salam berýär. Gutluya bu oyun madat alıp, özüň adapdan onu talat ettin diye. Nedir Şah, ey Seyit, meniň hezrete aýdan sözlerim aýny hakykatdy diye. Keýmir Körüň edermenligi. Nedir Şah türkmenleriň garşysyna eden bir uruşunny, olaň kabile başlygy Serdar Keýmir Köri öýüdi bilen gere hökümini alyp gidýär. Şeýdip ol türkmenleriň etege we daregede hüjüm etmekleriniň öňüni almak isleýär. Şonan bir näçe wagt geçenden soň tötänen türkmenler daregede hüjüm edýärler. Nedir Keýmirden bu hüjümüň sebäbini soraýar. Keýmir bilemok, meýilleri bolanda edendirler diýär. Şonu Nedir sen pok ýýäsiň diýär. Keýmir kör hanagy, poku gargy ýýändir. Gargany bolsa gullar ýýändir diýip jogap berýär. Nedir Keýmir körüň bu batyrlygy ýaraýa, şeýdip ol gutulýar. Almagulok. Nedir Şah Hemidannak Osmanlılar bilen eden bir uruşundan her bir esker Osmanlı eskerleriň guloguny ýa-da burnuny kesip getirdi. Şoňa 10 tümen pul syýlagyny bermeli buýruk çykarýar. Şondan soň Nedir'in goşuny şaltlyk bilen öňe süýüşip başlaýar. O eskerler ýyzlygyna gulok burnuny getirip syýlag alýarlar. Şeýdip 48 kilometr öňe gidip bir dagyň etegine baranlaryna Nedir Şah Almagulok diýip buýruk berýär. Şondan bäri o daga Almagulok at berilýär. Ogry we mugry. Bir adam seminaraň üstüne çykyp adan aýdýan eken. Nedir onu görüp, "Bu näme?" diýip gaýgyrýar diýen. O mugry, ýagny mukry, Kur'an okuyan diýip jogap berýärler. Nedir o sözi ogry sözü bilen ýalňyşyp, beýle bolsa minaraň üstünden aşakdyň diýär. Adamlar ogry dälle mugry diýip düşünýärler. Onun adanyň ýön Kur'anyň bir bölek kıragat edýändigini, ýagny okuýanyny aýdýarlar. Şonu Nedir, eger onun gaýkyrygy hiç kime ýan etmeýän bolsa, ilatyň sığır goýunyna piýasgel bermede goýul, näçetlide gaýgyr bersin diýen. Yelkenni gämi. Nedir Şah Dagystana goşun çekçek bolanyny Kaspy deňizinden gämi geçmegi oňa maslahat berýärler. Nedir gämi näme hereket edýär diýip soraýar. Onun hereketi ýele bagly diýip jogap berýärler. Şonu Nedir, men öýelimiň we goşunymyň ýytyýaryny ýele berip bilmen diýär. O gugry ýerden hereket etmek buýurýar. Buğday başagyndan zyga. Nedir Şah wagtynda öz deňdoşlarynyň arasynda özüni şeýle bir talygatlar barypdyr. Hatda hemme oglanlar oňa boyun bolupdyrlar. Bu oň buýrugyny ýerine ýetiripdirler. Nedir hemişe bir buğday başagyny zyga hökümine telpegine baglap, özüni häkim we sultan şeklinde görkezler eken. We men siziň şahaňyz, siz men eskerimsiňiz, özüňiz duşmanlarla uruşmaga taýýar etmeliňiz diýer eken. Oglanlaryň hemmesi oňa boyun suňýan ekenler. Näme diýseňiz diýin, emma işleň. Nedir Şah Awganystana goşun çekenne üstünden aşmady kyn bolan beýik daglardan geçmeli bolupdyr. Şonda topçular toplaryny eginlerini alyp dagyň üstüne çykarmaly bolupdyrlar. Şo kyn ýagdaýda 2 tane topçu toplaryň dagyň ýokarına alyp barışlaryny öz aralarına pişirdip, Nedir'in bir de ýüklen bir muşok goty nähili kyn iş diýipdirler. Ýeňselerden ýörep gelýän Nedir olaň sözüni eşitipdir we näme diýseňiz diýberiň, emma toplar dagyň ýokarına çykaryň diýipdir. Bir halta dary we horaz. Osmanlı döwletiniň ýelçileriniň biri Nedir Şah bile bolan bir duşukdy. Öýüdi bilen bir halta dary getirip onu ýere hepýär. Onuň beýtmekden maksady biziň goşunymyz şu darylaryň sany ýaly köpdir diýmek eken. Şol Nedir Şah buýurup bir näçe horaz getirdi. Horazlar az wagtyň içinde hemme darylary sokup gutorýarlar. Şeýdip Nedir Şah ýylça jogap berýär. Onuň maksady biziň bir edermen urusujymyz siziň 100.000 eskeriňde taý geler diýmek eken. Ädikde nädip arpa ýösýär. Nedir uruş wagtynda bir näçe günläp aýagyndan ädigini çykarmaýar eken. Käwagt atyna arpa örenine bir näçe arpa dänesini
onun ýadynyň içine düşüp, ayak deriniň şeýiginden göýgerip çykar eken. Gije günni at saptırıp gelen soň, ýadyny arpa göýgerýärdi o. Kelle başayak. Uruşlaryň birini Nedir Şahanyň ogly Rızaguly Mürde kakadyň ýanyna eken. Bir gün nahar wagt ol taşak başyna gelmeýär. Nedir munyň sebäbini soraýar ol. Halim oňa däli üçin biraz süýtdi bulamak idim diýär. Nedir Şah, bulamak göre uruşda ýeňiş kazanyp bolmaz. Kelle başayak ýeten güýüziň artar diýär. Aýtmaklaryna göre Nedir Şahanyň iýmeti köplenç kelle başayak bolupdyr. Nediriň hökümi. Bir goşun çekişlikde Nedir Şahanyň esgerleri köp ýol ýörenlikleri zararly juda ýadap surnuýarlar. We Nedirden diýin zalmaga uruhut bermegini haýyş edýärler. Emma ol kabul etmeýär. Düşmana ýakynlaşýanlyklary hem-de ýadawlyklar sebäpli Nedir her bir esgeriň öz ýany bilen 5 watman daş götermegini buýurýar. Onuň bu buýrugyny esgerler kynlyk bir ýerine ýetirýärler. Bir gije günni ýol ýörenlerinden soň düşmana gabat gelýärler. Şonu Nedir Şah daşlar ýere taşlap düşmana hüjüm etmek buýurýar. Esgerler daşlaryny alıp öýlerini ýeňil duýanlar üçin düşmana gaýdygy hüjüm edip ýeňiş kazanýarlar. Kadir we Nedir. Bir gedek Nedir'in goşunlary Lut çölünde Kirman-Maşat ýoluna Naybent bilen Raweryň aralygynda ýerleşýän Kappeyi Nedir diýen ýerde dowamly güýçli ýagşy surýarlar. Bir näse derde teret ýede bar bolýarlar. Adyklary motorýa. Bir ýagdaýa Nedir'in gahar gelip gazap bile asmana tarap top atma buýurýar. Netijede bulutlar pytrap ýagyş diňýär. Nedir'in beren buýrugy we ýagyşyň diňmegi esgerleri ören geň we möjüde ýaly görünýär. Şonu Nedir öz-özü buýsanyp, Hudaýa, eger sen kadir, gudratly bolsaň, men Nedirdirin. Nadir, ýagny seýrek duş gelýändiýe. Şundan soň esgerleriň Nedir'e bolan inanjy öňkünden artdy. Uruş plany. Nedir ýaş wagtynda öz ýoldaşy bilen sehrada goýunmak berneken. Ol bir çete çykyp oturýar. Öz ýanyny oýlanyp topragyň ýüzüne enseme çydyklar çekýär. Oýlanyp oturýar birden ýoldaşy gelip oňa päsgel berýär. Pikirini başga ýana toýýar. Nedir oňa näme üçin päsgel berdiň? Hyrat almaga goýmadyň diýip topragyň ýüzüne çeken uruş planyny oňa görkezip, "Ene bir ýere maşat, onu basyp aldym. Soň hyrada hüjüm etmek niýetim bar, emma sen päsgel berdiň" diýär. Ýoldaş oňa gülüp, "Sen däl repsiň öýdýän" diýär. Garry kempiriň netigaty. Nedir Şah Bagdady'den hüjümünden ýeňilip ýygyna Hemedana gaýdyp gelýär. Ýolda aç hor, ýadap bir garry kempiriň öýüne barýar. Onuň iýmäge bir zat bermegini soraýar. Kempir gaýnap duran gazanyň bir käse aş getirip Nedir'in öňüne goýýar. Nedir habarsyzlyk edip, haýdan haý kızgın aşdan içýär. Netijede agyzy dogdoklar bişip ýaralanýar. Bir ýagdaýy gören kempir oňa, "Sen Nedir Şah ýaly howlukma şereket etdiň. Eger ol Bagdad uruşyna howlukmaş öňe gitmedik bolsa, ýeňilişe tede bar bolmazdy. Sen eger biraz garaşyp sabr eden bolsaň, aş togardy. İlki käsäniň garasyna içen bolsaň, kim-kimden onuň ortulrym togardy. Soň ortulny akry diýerdiň. Bu hemmesini içerdiň. Agyzyň hem doduň ýanmazdy" diýär. Nedir kempiriň bir netigatyny netije çykarýar. We soň kuruşlaryny alaýtada Bagdady'den soňky ýürüşini kempiriň netigatyna amal edip ýeňiş kazanýar. Nedir'in goşun başlyklygy. Nedir Şah özünden öň geçen paşalaryň taryhyny, alaýtada Çingiz Han bilen Emir Teymur körekeniň başdan geçenlerini bilmäge köp höwes bildirýär eken. Günlerde bir gün hatta ol eger men Çingiz we Emir Teymur şeýme bir döwürde ýaşan bolsak, şonu Çingiz paşa bolan bolsa, Emir Teymurem gedir, menem goşun başlyk bolan bolsam, hükman bütün dünýä bilen şeýmede boyun bolardy diýipdir. Mutada degen ok. Nedir? Bir ruhani adam bilen behişt barady gurrun edýär. Ol ruhani behiştin göderligi we ajaýyp zatlar hakda köp gurrun edýär. Nedir şa? Behişte uruş ýeňiş we üstün çykmakda bamy diýip soraýar. Ol adam, "Ýok, behişt diňe paragatlyk,
alalaşık wa, agzalylyk, guruş töwüş diýen zat düýünden ýok diýe. Nedirşa? Oň ýaly bolsa, behiş diýäniň mutudy degen ok diýipdir. Jogap berdir. Bir gedek nedirşa? Her kim men 3 tan soragyma dogry jogap berip bilse uly hyrak berjek. Emma biderek jogaplar berip wagtymy galsa öldürjek diýip ýyran edýär. Ensemi wagt geçýär, hiç kim oň soragyna jogap bermek üçin tynşmagy milt edip bilmeýär. Ahir sonunda bir sehraýy adam köşke gelip Nedirşanyň soraglaryna jogap bermäge taýynyny aýdýar. Gize onu köşke eltýärler. Nedirşa özüni tanatman bir ýüzbaşynyň şekiline onuň ýanyna gelýär. Gürrüň arasynda ol Nedirşa bilen göreşýüňiň çetinligini, onuň soraglaryna jogap berip bilmedi. Nähili howplyýagda uçurajakdygyny oňa duýdurýar. Soň bolsa, meselem, men senden barlyk üçin häzir 3 sowal soraýyn. Eger dogry jogap berip bilseň ertir, şaň huzurunda da onuň soraglaryna da jogap bermegiňi we ýeňjeňe umyt etse bolar diýär. Birinciden jogap ber. Nedir? Adylmy ýa-da Anushirwan? Sehraýy adam delil getirip, nediriň adylrakdygyny subut edýär. Ýüzbaşy ikinji soragyny nediriň şahsiýeti ulum ýa-da şapbagyňky diýip soraýar. Sehraýy adam nediriň şahsiýeti uly diýip subut edýär. Ýüzbaşy üçünji soragym şeýle, nedir batyrrakmy ýa-da hedretali diýär. Bu gedek sehraýy adam gahar bilen bu sowalyň yerliksiz. Özüni aly bilen deň saýarsa nedir kimmişin diýär. Şoňuň ertesi ýaňy sehraýy adamy nedir şanyň huduryny eltýärler. Ol üns berip seretse, nedir şa şol öten aşam görün ýüzbaşda eken. Şoňa görä ol aljyraýa, özüni ýitirýär. Soň nedir şa öten aşam soraglary ýene soraýar we şoýunky jogaplary eşitýär. Emma üçünji soragy jogabyny Gurban öten aşamky jogap gaýtarylmasyn we şo aýdylan söz bilen kanagatlanylsyn diýär. Nedir? Onuň sözünden hoşal bolup oňa syýlag berýär. Nediriň perman berjiligi? Şa tehmasip özüniň ýakyn adamlarynyň birini üstülen nedire ol entek ýöneköy goşunmaşyka perman gönderip şonu ýerine ýetirmegi buýurýar. Nedir perman getiren şol adama şeýle jogap berýär. Barda şa tehmasipe aýt. Men enemden boyun egizi dälle perman berji bolup dünýä inendirdiňär. Şikaýetçini nediriň hop berişi. Hasan nedir hırata hücum etmek maksadı bilen maşattan çıkıp feriman diyen yerde oşun toplap ýörkä. Bir adam maşat häkiminiň ýanyna barıp şikaýet edýär. Ýagny hökümet perraşlarynyň biriniň zor bile 3 gran pulny alanyny aýdýar. Eger ardyma ýetişip pul alyp bermeseňiz, nedir habar ederin diýär. Şonda häkim gaharlanyp ol adamy maskaralap şeýle diýär. Nedir arkany hop edip Hırattan şu ýere getirseňem puluň şondan alarsyň diýär. Ardaşam tezlik bilen feriman nediriň ýanyna barýar. Bu bolan wakany hemde häkimiň jogabyny oňa jikme-jik aýdýar. Nedirem gaharna şo wagtyň özünde ol adam bile atlanýardy, derrew maşada gelýär. Häkimiň diwanyna golölanyna atdan düşýärdi. Nedir ardaşyň arkadyna hop edip dogry häkimiň ýanyna getirýär. Häkim bu halaty görüp gorkusundan tarpataýyn ýölýär. Nedir şikaýet edeniň ardyna ýetişiklik edip, ýene de öz goşun ordusyna öwürlüp barýar. Hakanyň kellesi. Bir gün ýurdun uly görnükli adamlarynyň gatnaşmagyna, nediriň huduryna guralan bir mejlisse Mürze Mihtihan taçan gapdan geçip barýaka, onuň aýagy tötänlikden içi şor bolup bir käte degäýär. We käte düňdürlýär. Soru bolsa taşaň üstüne dökülýär. Mürze Mihtihan bu bolun täwru gaty utanýar. We nediriň gadabyndan gorkýar. Şonu ol eden iş üçin ötüni soramak maksady bilen duran ýerinden şeýle beýdi düzüp okýar. Käteni Hytaý hakkanyň kellesi bildim bayak. Bolgonum üçin bu köşkün iti awa kaktym ayak. Nedir şa Mürze Mihtihanyň ötünişli goşky beýdi ýaraya. Oturanlar da oňa sawurna edýärler, ony ýerler. Nedir şanyň muşakkatly durmuşyndan deýrenmegi? Nedir şa Hindistan baswaryň badyna? Hind paçaly Muhammed şanyň huduryna öz muşakkatly durmuşyndan deýrenip şeýle diýär.
Men Hindistana goşun çekip başlamda te maksady ýetýänçem. Geyimimi salçyrmyn dip kadam edipdim. Şo kadammy subut etmek üçin bolsa, Angatyň öňünde şol ýeşigimi çykarýan dip kirlän, ýyrtyk bolup giden köýnegini oňa görkezýär. Diýme, getir. Nedir şa Dagystana goşun çekenni? Bir näçe wagtdan ýetgerleriniň pulu utorýar. Olara aýlyk bermäge de pul galmaýar. Şonu nedir şa mejbur bolup, diýo hamynyň pul ýatamagy buyurýar. Şonu da kümüş pulun değerini öğretmeli diýär. Şol hamdan edilen pulun ýüzüne bolsa, diýo hamy, nedirin hökmü, diýme, getir diýen sözler ýazýarlar. Bu pul bir näçe wagtlap rawas bolupdyr. Muhammed Şah'nın dil duguşugy. Nedir şa Deli şäherini alanyna Hind şahy Muhammed Şah onuň garşysyna dil duguşy edýär. Bir mejlis kurap şoňa Nedir Şahyny çagyrýar. Oňsuz aýda bolsa bir topar ýaragly adamlar goýup bolary. Her haçan men el sarpsam, tiýir gelingdi. Nedir Şahynyň işini görüň diýip buyurýar. Hüjüm etjek şol adamlar mejlisiň dowam edýän zamanyny näçe garaşdylar-da Muhammed Şahynyň el sarpmasyny eşitmeýärler. Mejlis gutaryndan soň munyň sebäbini ondan soraýarlar. Şonda Muhammed Şah şeýle diýen. Nediriň merdany keşfi. Haýbaty we güýç kuwatyny bildirip durun kaddy kamaty maňa zadyly ýaly şeýle şoň täsir etdi. Birden el sarpaýsam, o sizden öňürti meni öldürer diýip bildim. Şoňa görä el sarpmadan taklandym. Nedir Şah'nın ýetirganmak duýgulary? Daragyzyň 30 kilometrlerini ýerleşýän Durungen owasynyň bir adam ýerli häkimiň zulmyndan şikaýet etmek üçin Aspahana Nedir Şah'ň ýanyna gidýär. Hemde ýany bilen bir batman Durunger tüýüsini sowalak edýär. Aspahana näs tagalla etse-de Nedir'in huzuruna baryp bilmeýär. Alaşdy galyp Şah'nyň aşpezhanasyna barýar we Nedir üçin getiren sowat tüýüsini kabul etmeklerini soraýar. Aşpez tüýüni alyp şo gizede onun palaw şerip Nedir Şah'ın saçagyny eltdi. Aşpez palawly tabagy Nedir Şah'ın öňüne goýanmadan Nedir Şah, "Hey, Durungerden bir ýere gelen adam mami? Palawyň tüýüsi Durunger tüýüsiniň ýytyny berýär" diýip soraýar. "Hawa, Durungerden bir adam geldi we bir batman tüýüs sowat getirdi" diýip jogap berýärler. Nedir Şah öz ýytyrynmak duýgusynyň ýetidiginden hoşal bolýar. Şikaýet eden adam ýanyna çagyrýar. Netijede onun ardyna yetişiklik edip, şo ýeriň häkimini weripetinden boşadýar. Oňa bolsa hakyny alyp berýär. Üçüdüniň de akyly bir meňdeş. Hemedan bilen senin dejiň 108 kilometr aralygynda, Dilberanyň Demirgag tarapynda, İspendabad raýonuna bir owa bar. Bu häzir kuwatda Nedir Şah atlanýar. Onuň goýunda bir çeşme bar. Günlerde bir gün şu owanyň aýallarynyň biri ýaňy çeşmeň başynda küýdesine suw doldurup oturun eken. Birden Nedir gelip çeşmeň garahyna atdan düşýär. Ilk atyny ýakýar. Soň şu aýalyň küýdesini alyp öz suw içýär. Nedir tanamadyk ol aýal oňa teredip, "Sen akylyňam, Nedir Şahyňam, men adamymyň hem akyly üçden bir meňde çekenli." Nedir Şah bir söz eşitip şuň oýugy diýär. Soň aýalyň haýyş edýär. "Men udokdan ýadap geldim. Eger mümkin bolsa, öýüňde bir adyn salaýyn." Aýal kabul edýär. Onu öýüne etdi. Öňünde çaýna har goýýar. Nedir, çeşmeňiň başynyň aýdan sözleriň manysyny aýtmasaň, men seniň naharyň ýejek däldi. Aýal alaşdy galyp, aýdan sözleriň manysyny düşündirmeli bolýar. "Sen ýolun ýadap hemde derläp geldin. Bedeniň gazgyn we dertli. Atyňam derläpdi. Şeýle ýagdaýda näme üçin sowuk suw içýärsiň? Näme hoşlajakdyň? Akylyň ýetenokmy? Ilk ora diýen zalyp özüňem atyň deri gaýdýança garaşyp soň ýuwaş-ýuwaşdan bedeniň sowadyp, şondan soň suw içmeliňi we atyňy ýakmalygyny düşünýäňokmy diýär. Ikinji sözüniň manysy şeýle. Nedir Şah uruşlarda ören howruk moçka ulumsuluk güle hereket edýär. Munyň sözüne de tejribeli we iş bilýän adamlar ýöýde goýup, tejribesiz ýigitler öýdüle uruş alyp gidýär. Şoň netijesinde de ol Bagdad uruşyna ýeňildi. Meniň ärimiň akylsyzlygy bardy bolsa, şunu aýtmak ýeterlikdir. O meniň ýaly nädenin aýalyny öýde goýup, mudama tewlehanada atlar, eşekler, gatyrlar lögümrä bolup ýör. Biz öýleri ýeşitip Nedir Şah gülýär.
Ol aýalyň akyl guşuny, edermenligini aperin aýdýar. We şol obany oňa bagyşlaýar. Häli adreşeni şol obanyň yer eýleri ýanka ýalyň netillerindenmişin. Yeňiş wadasy. Nedir şa bir ýere uruşmagy bar ýa-ka ýolla bir oglanjyga tataşýardy. Onun adyny kimdigini soraýar. Oglanjyk Fathullah Hudaý yeňşi diýär. Nedir onuň näme tapa okuýanyny soraýar. Oglanjyk Kur'anyň inna fatahna hakykatdan bir açdyk yeňşi süresini okuýanyny aýdýar. Nedir gidýär? Bir näçe wagtdan uruşda yeňiş galanyp ýerine görülýär. Ýene de ýolda şo oglanjyga tataşýar. Onun adyny soraýar. Oglanjyk ady Mehdi diýär. Näme tapa okuýanyny soranyny, Kur'an okuýanyny aýdýar. Nedir? Bir näçe wagt munyň soranynda başga da diýdiň de diýär. Şonu oglanjyk. O siziň uruşa barýanyňyzy bilýärdim. Uruşda yeňiş galanmaklygy arzu umyd etmek isledim. Häzir bolsa öz hakyky adymy okuýan kitabymy aýtdym diýär. Ýaşulyň ynandyrmasy. Nedir ýaş wagtyny Horasanyň demirgalyk sebitlerini türkmenlere we özbeklere garşy uruş edýände görünýär. Bir gezek bir ýaşly adama tataşýar. Ol adam nediriň haýwatly syratyny, kuwatly bedenini we sögüşşäň tapatyny görüp oňa "Sen bir belent pikiriň we güýç kuwatyň edermenliň ýerli saknaşyklara sarp bolmagyny men haýpym gelýär. Sen bar güýjüň we edermenliň ýurdun paýtagtyny eýelep halka köp sömre diýen düşmanlara garşy güýnükdirmeli ahir diýär. Bu sözler nedire şeýle täsir edýär. O şo sözlerden algam alyp ýurdun düşmanlaryny ýok etmäge taýýarlyk görüp başlaýar. Nediriň höküminiň güýji. Delide Nedir şanyň höküminiň güýji nakly görülipdir. Ola şakda kuwakanyň itadyny döräpdir. Nedir şa delini batywalyny, onuň eskerleri şäher taýlap oljalyp başlaýarlar. Nedir taýlaň bet etmelilik buyruk berýär. Zarçylar permany hem eskerler gran edýärler. Bu höküm şeýle bir tez ýerine getirilýär. Hatda bir aýalyň gulak halkasynyň bir taýyny oljaryn esker, Nedir şanyň permanyny neşden badyna gulak halkanyň ikinji taýyny almakdan taklanýar. Soň şol aýal Nedir şanyň ýanyna gelip gulak halkasynyň ikinji taýyny oňa bagyşlaýar. Nedir şa wakany bilenden soň esker ýanyna çagyryp, "Näme üçin gulak halkanyň bir taýyny alyp ikinji taýyny almadyň?" diýär. Esker, "Haçanna ikinji taýyny almagy ýerdimdi. Seniň hökümüňi eşitdim. Onu almakdan el çekdim" diýip jogap berýär. 4 şahly akbalyk. Nedir maşady batyp alandan soň özüniň gelecekde ýerine ýetirmeli işleri, owanlar bilen etmeli uruşlary barada halkyň arasynda düşündürüşler geçirýärdi. We Ardaşir Babekan ýaly her gize düýüş görýärdi. Bir gize düýüşünde bir ördek bilen 4 şahly akbalyk görýär. Ördek alyp urýar. Ýanyna adamlar näçe talaş etselerdi, şo 4 şahly akbalyk tutup bilmeýärler. Agyr soň Nedir onu ansatlyk bilen tutýar. Ertege gören düýüşin aýdanyna düýüş ýolcular "Sen padşah bolarsyň" diýerler. Mirzem Muhtahan 4 şahly akbalygy 4 ýurt dep ýurtdur. O ýurtlar Eýran, Hindistan, Haryazm we Tehranyny baratdyr. Şo ýerler bolsa Nedir batyp alypdyr. Nagt jogap. Nedir şa Nejebe baranna şo ýeriň alimlerinden biri Ýannakşy Seyit Haşim bilen duruşýar. Ol ýannak ýyp güzran görünüşün şeýle lakam bilen meşhur bolupdyr. Oňa "Siz dünýäden baýlykdan geçip ören jomartlyk edipsiňiz" diýär. Seyit bolsa desine "Ahiretden geçip jomartlygy hasy edipsiňiz" diýip jogabyny nagt beripdir. Gaplan bilen uruş. Nedir şa Ýerewanyň ýanyna Zengiçay diýen ýerde Abdullah Paşa uruşmaly bolýar. Türkleriň goşun sany Nediriňkinden bir näçe köp eken. Ol howatyrlanýar. Emma uruşdan bir gize öň Nedir düýşünni gaplan meňdeş elhins bir janawar görýär. O Nedir topulýar. Nedir goranýar. O janawryň boýundan tutup onu ýyksak bolýar. Bir wada başarmaýar. Janawaryň aýaklary gazyk ýaly ýere puta diýirenip durýar. Nedir şo alym merdimli ýagdaýda kömek sorap eskerlerini imleýär. Emma entek eskerler gelip ýetişýänse, ol öz ballar zory bilen ýan haýwan ýykyp ýeňýär. Şo güniň ertesi uruş başlamadan ýoň Nedir gören düýşüni terdarlaryny beýan edýär. O ýokman ýeňiş gadanjaklygyny buýşlap, olarda umyt döredýär.
Şu iş bolsa Osmanlılaryň yeňilip, Nedir Şah'nyň ýeňişgalanmagyna sebäp bolýar. Gorkokluk we batyrlyk. Bir gün Nedir Şah özüniň bir näçe ýakyn ýaranlary bilen awa gidýär. O gün ýaşaýança hiç bir awa awlap bilmeýär. Onuň ýaranlarynyň biri şölle awa awlap ýörüşine bir owal adama gabat gelýär. Ol adam bir gaplan awlan eken. Onuň gaplan satyn alýar we Nedir'in ýanyna gelip, goýa öz awlan awa hökmünde ony Nedir'e görkezýär. Emma Nedir Şah onuň şeýre edermenini gedip biljekdigine şüphelenýär. Onu görkezýär. Eger özüň aglyman, yalan sözleýän ulaydan temmi ediljekdiň diýär. Nedir birden aýrylgan şeýle onuň üstüne goýýar. Ol adam gorkusyny ýaňa renk agaryp, halyny düşüp ýykylýar. Nedir wakany ýerlap başlaýar. Iň soňunda gaplan satan owal awşyn tapýar. Onu barlap görmek maksady bilen onuň üstüne de aýrylgan şeýle gaýgyryp topulýar. Ol adam Nedir'in bokurduğunu tutup özünü gorap başlıyor. Bir ýagdaý gören Nedir? Şo gaplan hükman şoň ýaly batyr adam tutup biler diýip, owal adama hile görýär. Bu beýleki ýalançy adam bolsa, jezalandyrýar. Baht we Iqbal. Nedir Şah'nyň goşunlary Genze galasyna gabanlaryny, onuň şadary galanyň ýakynyny, duşmanyň ok yeterini eken. Nedir şadyryň öňünde daşdan böget Zan pina ýatamakly buyurýar. Ol bir gün öz çadyryny diň salyp ýatyrka, birden ýerinden tarta turýardy, çadyrdan daş çykýar we diwanhana çadyryna uğramakçy bolýar. Nedir çadyrdan çykan wadyny, duşmanyň top oky asmandan bir baş gelip çadyryň içine, Nedir'in ýatan ýerinde düşüp ýarlýar we çadyry hemde içindäki atlan hemmesini derbi dagyn edýär. Şonlukda Nedir Şah ölümden guturup sagamany alýar. Hafizyň guburynyň remontu. Nedir Şah owanlar ýeňip olary Şirazdan çykarandan soň şo ýerde bir näçe gün galýar. Şo wagtda onuň parazatly ýaranlarynyň biri Nedir üçin Hafizyň diwanynyň palasy. Netijede aşağı gadal gelýär. Hemme dilberlerden alsaň da yaraşar diýen paç. Çünki älim hupplarynyň başyna sen täç. Humar gözleriniň pitneli hemme Türkistan zülpün toğuna verer, Hint bilen Hytaý gıraç. Ballı ağdan Hyzyr usuuna mydamalyk berdi ömür. Doduň süýjüsi, Müsür gandynyň aldyry waç. Bu pal Nedir Şah ören ýaraýa. Şo wagtda Hafizyň hemde şahşyra guburlaryny taş töwre bilen remont etmekle buyurýar. Esgeriň başarjanylygy. Eýran goşunlary Bagdada hüjüm eden mahalyna Nikşe diýen ýerde bolan uruşda türk goşuny ýeňilşe var bolýar. Uruş gidip turun wagty Bendali Owşar atly Nedir'in eskerleriniň biri türk eskerleriniň birini öldürip, onuň kellesini hem kesip atynyň boýnuna asýar. Uruş dowam edýär. Uruşa galygan bir esker kem-kemden öýel goşunlaryny daşlaşýar. Gün ýaşýar, garanky düşýär. Ol ýoluny ýitirip çölle tergizdan galýar. Netijede bütün gece yol yürümeli bolýar. Erteden atanyna teretse, ol Bagdad şäheriniň diwaryna golylan eken. Görse o da Irakdan bir näçe türk esker gelýär. Bennal şartlyk bilen atyň boýundan asyly kelleni bir çetde gidilip, asla aljalamazdan ezberlik bilen olra garap, men Nedir Şah'nyň tarapyndan wekil, Ahmet Paşa tapşyrmaly sargydym diýär. Duşmanyň eskerleri onu hormat bilen Ahmet Paşaň ýanyna iltýärler. Bennal onuň bilen ýüzbeýiz bolanyny Nedir Şah'nyň adyny şeýle diýär. Bu boluş bolmaýar. Ýa galadan çykdy tögeşet, ýa da şäher tapşyr. Ahmet Paşa şeýle jogap berýär. Nedir Şah aýt. Eýran ýurdunyň ygtyýar seň elinde. O ýerde näme deýinni seň edip bilýärsiň. Emma men bir ýerde öz ygtyýarym ýok. Bagdady saňa tapşyrmak üçin Osmanly kaýsarynyň paşasynyň men buyruk almaly. Şondan soň Ahmet Paşa ýanky eskere gadarly hezet edip, soňundan ýanyna bir näçe Osmanly eser goşup ony sag salamat Nedir'in goşunyna ýetirýärler. Şeýle bol esker özüni ölümden halat edýär. Bu habar Nedir şaýetini ol öz eskerini taňrylkyny aýdyp onu fiýrgilýär. Soň Diyarbekir'in Fettah atly serkerde häkimini Ahmet Şah'ň ýanyna berip, eskerin elten sargydy men tarapymdan däl. Ol özüni halat etmek üçin şeýle dady
toslap taptır diýdir. Nedirin gaýbaty. Nedir şanyň terdarlarından biri öýüne oturka, onu nedir ýanyna çagyrýar. Ol gorkup powtula düşýär. Aýal ony bu halatda görüp, "Ne beýle gorkýasyň? Nedirin aýaly bilen men gatnaşygymma? Ola nedirden beýle gorkunok?" diýär. Terdar, nedirin aýalynyň ondan gorkmadyga haky bar. Çünki ol ony her günne sady görnüşde görýär. Emma men olsam nediri tagtyň üstünde başy täşli, ýany ýaragly dabaraly, haýbatly görnüşde görýän. Şoň üçin men ondan gorkma hakymma diýip jogap berýär. Dileg bitirýän depe. Hemedanyň ýanyndaky Hazretrewe dileg bitirýänden bir beýik depe bar. Gadime ýemden Hemedanyň iraty öz dilegleriniň ýerine ýetmegini islenlerini şu depeýanyň üstüne çykyp dileg edýär ekenler. Nedir şa Osmanlılar bilen eden uruşlarynyň birini? Sögeşe uğramadyň öň ýanyna öz serdarlary bilen şu depeýanyň üstüne çykyp aşyk oklap palatdy. We eger aşygy çügemdi, ol alçy gopsa, bir uruşda ýeňer, ýoksam ýok diýär. Tötäniň aşygy çügenine ol alçy gopýar. Nedir şa? Bu palan hoşal bolup türklere garşy gaýdygy sögeşje, olar ýeňýär. Şondan soň şo depe şöhrat gadanyp başlaýar. Nedir şa onuň üstüne bir zaýam saldyrýar. Puguta düzgün adam. Kavkaz uruşlarynyň bir ýerini nedir şanyň serdarlarynyň bir näçeri. Onuň gurun Aýşe Şerit meýilhine gatnaşýarlar. Şo güniň ertesi oğuşorlaryň garakly taýpasyndan we nediriň ýakyn adamlaryny bolan serdarlaryň biri iş wagty şanyň huzuruna gülýär. Bunu gören nedir? Onuň alyn diýişlerini çekmekle buýurýar hemde. Diýen jarys meýilhine adat bolsaňdy, resmi ýagdaýda hökman düzgün adam saklamalysyň diýär. Nediriň oýuny. Günlerde bir gün nedir keýpsiz hally Nürze Mihtihan bilen köşkün baskan çagynan ýokary çykyp barşyna oňa şeýle öýlenýär. "Nämeseň etdi meni güllür? Eger gülküm tutmasa seni ölüme uýraryn." Nürze Mihtihan her näçe gülkül sözler aýdyp nedir güldürjek bolsa-da başa barmaýar. Şa asla gülmeýär. Baskan çagyň ahyrky iki pellesi galynyna Nürze Mihtihan öz ýanyny pişirdi, bir zatlar aýdy. Onu orta nedir eşitdi. Nürze Mihti, "Ey Allah, men nämesemde peýda bermedi. Inneger bu oğroş tä soňky pelleçenini gülmese, gat men günüme. O men başym ýerdi. Ene şu söýgün sözlerini eşitenne nedirin gülkü tutdy. Bet wagt eskeriň temmedi. Hindistanyň Kernal ýerine nedirin goşuny Hindu goşunlarynyň garşysyna ýüdübeýi bolup durka. Nedir gecelerine çadırlarda setüýün bolmalylar. Hiç şeýle ot ışık ýakmalylar diýip buyruk berýär. Şo geceleriň birine ol Tehmasip Khan Jelayir bilen goşun ordusyny barlap ýörkä, daşdan bir çadyrda ölüsi ışık görünýär. Şo çadyra baryp görseler, bir esker şem ýakyp, şonuň ýagytysyna hat gel oturun eken. Nedir oň ýanyna baryp ondan näme edýäň diýip sorýar. Esker adaglema hat gel ýanyna. Nedir? Hani ýazanyň oku diýär. Ertir düşman bilen söwüş başlanjak. Eger uruşda ölsem, şu hat saňa ýazan iň soň hatym bolar. Seni Hudaýa tapşyrýan diýip okuýar. Nedir eskere garap? Şonuň ýerine häzir giýje. Men şanyň beren buýrugynyň tersine şem ýakyp, saňa hat ýazdym. Öz eskerlik wedipem amal etmänim üçin temmi edilmäge münasip. Şoňa görä, hanjar bilen garnymy ýyrtyp, hut şu ýerde yer astyna girýän, ebedilik koştoşýan diýip ýazdy. Şondan soň o esker hanjar bilen öz garnyny ýyrtdy. Şo giýjäň ödünni ony ýerleýärler. Yerini aydıran şögür. Hemedanyň ýakynyna nedir şa bir depeň üstüne çykyp, bir daşyň üstüne oturup, eskerleriň Osmanlylar goşuny bilen söwüş edişini syn edýär. Owa tupan ekeni. Bir item nediriň ýanyna durun eken. Nürze Mihtihan hem şo ýerde bar eken. Şonu nedir şa? Nürze Mihtihana garap, "Şu mekangy şu ýagdaýyma münasip etdi." bir şöhret aýtdy diýip buýurýar. Nürze Mihtihan durun ýerine beýintinne şart dödüp şu beýdi aýdy. "Howa tupanu, hemdemim it, oturguzum daş,
bağışı heňne derek top tüpeň sesi boýdanmaş. Nedirin soruğu hem temmidi. Bir gedek Nedir Şah öz goşunlary bilen bir çölle düşlän wagtlary, şo golayda bolan owaglaryň iratynyň bir adam oňa şikayet edýär. Ýagny bir eskeriň dowar bilen gatygyny alyp içenini aýdýar. Nedir Şah şol eskeri çagyryp sorak edýär. Emma esker beýli işiň bolanyny kär edýär. Nedir Şah ýanky şikayet eden adama garap, "Häzir şu eskeriň garnyny ýarjak. Eger içinden gatyk çyksa, ol öz jydatyny alan bolar. Ýogsam seni öldürecek" diýär. Şonda şikayetçi kabul edýär. Emma esker boyun toglaýar. Nedir oňa? "Endi sen iki gün etdiň. Biri araýata zulüm etdiň. Ikinjisem Nedir'e yaran hödödüň. Şondan soň oňa temmi bermekle buyurýar." Erjellik. Nedir Şah Kandahar uruşunda şäher bir näçe wagt gagap ýatmaly bolýar. Ol uruş derali halis ýadyýar. Halyn düşýär. Günlerde bir gün bir diwaryň kenaryna oturup şuň oýa gidýär. Tötäniň gözi diwardan ýok boldugyna çykyp barýan bir garynja düşýär. Ol bir däneňi agdyna alyp diwaryň üstüne ýakynla berenne däne agdynyň gaçýar. Garynja ýene ýere düşüp şol däneňi agdyna alyp ýokardyrmaşmaga başlaýar. Ýene de däne agdynyň gaçýar. Ol ýene düşüp däneňi agdyna alyp ýokary çykarmaga talaş edýär. O diwaryň ortadyndan aşanyna däne ýene gaçýar. Garynja 7 gedek şu işi gaýtalýar. Ahir soňunda ýanky däneňi diwaryň üstüne hiýnetdi. Nedir bu akan görüp? Her bir işte durnukluluk, erjellik derali üstünlük kazanıp, maksat etip boljakdygyny göz ýetirýär. Onu uratalýar. Şeýlekde Kandahar gawymy dowam etdirip, iň soňunda ýeňiş kazanýar. Şu rowayat Emir Teymur barada da aýdylýar. Gözü kör Yrdaguly. Bir gece Nedir goşuny ordusynyň çadyrlaryny barlap ýörke, bir çadyryň gapdaryny geçip barsa, görse ondan çyraýanyny ok. Ol daşardan näme üçin biz çadyrda ışık ýok diýip gyýgyrýar. Çadyrdan biri kör adama sıra näme gerek diýip jogap berýär. Muny eşitden Nedir o sesiň öz ogly Yrdaguly mürdäniň sesini aňýar. Şonda şeýle bir gahar gelýär. Hatda şo güniň ertesi ogly Yrdagulynyň gözi oýulyp kör edilen wagtyna şo ýerde bolup, şol işiň öňüni almak üçin töwella etmedik adamlary ölme buyurýar. Ýatkeşligi synap görmek. Nedir bir ýere siýahata gidip barşyna ýolly, belli bir ýerde mürde mihtihanyň siýahatda iňan satgy güýçli ýemit näme diýip soraýar. Mürde mihtihan çörek gülü ýumurtga diýip jogap berýär. Şo siýahatdan bir näçe ýyl geçýär. Tötäniň ýene bir siýahatda ýollar şo ýerden düşýär. Nediriň bir näçe ýyl şondan öň soran soragy ýadyna düşüp, mürde mihtihanyň ýatkeşligini barlap görmek maksady bilen mürde mihtihan näme bilen diýip soraýar. O da tiýizlik bilen Gurban duguz bilen diýip jogap berýär. Bu jogap nedire ýaraýar? Mürde mihtihanyna Nediriň ýatkeşligine we huşuna geň alýar. Wada wepa etmezlik. Nedir Şah maşatda Imam Irdanyň guburynyň üstünde salynan jaýyň ortadynda ýerleşýän su anmary üçin Hiratda bolan bir daş getirmek isleýär. Muny amala aşyrmak ören kyn bolan sebäpli hiç kim onu boyun almaýar. Ahyrda bir adam o daşy 30 günne maşada getirmek boyun alýar. Emma ol öz ýanynyň oňa hyzmat edip, syla galarnyň umyt bilen beren wadasyndan 2 günüň ýagny 28 günne o daşy maşada getirýär. Nedir oňa? Eger bu adam wepa edip 30-njy gün daş getirin bolsaň, hükman syla galardyň. Beren wadaň amal etmän 2 günüň getiriniň üçin syladan mahrum boldyň diýär. Hafiziň diwanynyň atylan pal. Nedir Şah owanlar ýeňip olar Irakdan Isfahandan we Parsdan çykarandan soň Osmanlılar da İran toprağından kowup çykarmagy ýüregine dugýar. Şu maksat bilen ol Hemedany, Kirmanşany eýlep soň Tebrik almagy urýar. Şonda geljekki ýagdaýyň, boljak uruşyň näme gutarjakdygyny öňünden bilmek üçin Hafiziň diwanynyň palatdy. Tötäniň aşaky gadar çykýar. Şatlyk getirdi içki, açyldy ýel bilen gül. İçmegil meýsaz bilen müftülerden ýaga bol. Şygyryň bilen aldyň sen Iragy Parsy Hafiz, nobat ýetdinni Bagdada töwride gel. Hammamyň guruynaky möhür gazýan.
Bir gün nedir kilattaka hammamy gidip gelýär. Hammamyň gapsyna baranna bir möhür gazyany göz düşýär. Oňa men üçin hammamy girip çykýansam bir möhür gazyp taýýarlar. Oň ýüzünde Kur'anyň üçdüresi. Hem men we atamyň ady bolsun diýip buyurýar. Bir işi buyurýanyň nedir şadygyny bilen ýanky möhür gazyan adam alzyrya, näme etjegini bilmeýär. Şonu onuň şägerdi ustadyň şeýle çykkynsy ýagdaýa düşenini görüp "Ya eyyuhul muzzemmil, kul awhiye tebarek. Nedir uliye ifşar ferzende mir mübarek" diýip ýazdy. Möhür gazyanyna şeýle nedir hammamdan çykanyny oňa berýär. Şeýlelikde nedirden hyra gamalýar. Diş dögücü jogap. Riwayatlerde aýdyrşyna görä nediriň bir ýeskeri bir näçe owan eskerini Şirada ekitmäge buyrgalýar. Olar ýolly barışlaryna günaba atdyň ýere ýetenlerini owan eskerleriniň biri hetden aşa begenç bile hoşal bolup, hut şu ýerde owan güýçleri Safawiýlaryň goşunlaryny eň soňky ýerek ýeňipdir diýe. Şonun köp wagt geçmänki. Olar Şirazyň 18 kilometr demir galyk günne oruna yerleşýän Zergan diýen ýere barıp ýetdiler. Şonda ýanky nediriň esker owan ýerine garap hut şu ýerde nedir şanyň goşuny owanlaryň eň soňky eskerine çenni ýok edipdi diýe. Sen ýaly terdar ýokdy. Nedir şanyň owanlara garşy uruşlarynyň birini bir türkmen eskerine göz düşýär. Ol goşunyň atarlaryna düşmandan alym berdimni tögüş edip, olardan en semesini öldürýär. Ýene de gahrymanlar şeýle okturlýar. Onuň şeýle batyrlygyny gören nedirşa, ony ýanyna çagyrýar ondan. "Seniň nire?" dediň. Safawiýler döwründe. Eýran goşunlarynyň owanlardan maskar bolup ýeňilýän wagtlar ýokmudyň diýip soraýar. Şonda ol esker, "Şahym, men ýaly eskerler şo wagtda da köpdi. Ýöne siziň ýaly terdarymyz ýokdy" diýip jogap berýär. Gurbagalaryň lal boluşy. Nedirşa Madendaran şäheriniň birinde köşkde ýatyrka, gurbagalaryň wakkyllygy oň rahat uklamagyna päs gelýär. Şonda Mürde Muhtahany gurbagalaryň sesini kesýän buyruk berýär. Nediriň buyruk hükman ýerine ýetirmeligi üçin Mürde Muhtahan şähera öterip köp oýranmaly bolýar. Ahyr soňunda bir goýun öldürip, şonuň işegelerini çykardyp, arastarap, ýel berdirip, gurbagalaryň wakkyllyýan howuzyna taşlady. Şondan hem gurbagalar şol ýel berilen içegelerden ýylan döýüp gorkup, testlerini kedip her gaýda bir buruşda ukulýar. Nediriň esirlik ýaşaýşy. Tehran bilen Tebriziň ýoluny Miýananyň golaýyny Şapbasyň döwründen galan bir kergun sarayy bar. Nedir bir gece aýazly garly sowuk howada ýeketäk öýe şu kergun saraýyň gapsyndan girip, "Iýmäge nämeňiz bar?" diýip goýýar. Kergun saraýçy ýumurtga bardygyny aýdýar. Nedir bir näçe ýumurtga bişirmegi buyurup öýdi, atyna iýim bermäge meşgul bolýar. Soň bir az naharlanyp kergun saraýça, "At iýimini ip bolunny, meni oýur" diýip atyň keçeden üstüne örtüp ýatdy. Kergun saraýçy onu aýdyn wagtyny oýurýar. Nedir saltlyk gulatlanıp kerun haraýsa garap şeýle diýär. Ýakyn wagtda şu ýere bir näçe etker gelip ýeter. Şolary bir ýerde saklanmasynlar, tez hereket etsinler diýip nedir buyurdy diýär. Kerun haraýçy nediriň adyny eşitende howatyrlanýar. Nedir ona bir näçe kümüş pul berip ýola düşýär. Aýdaşýaly bir näçe tagatdan nediriň goşuny şo ýere gelip ýetdi. Kerun haraýçy nediriň buyrugyny etkerler aýdanna, olar saklanman ýollaryny dowam edýärler. Aralış. Haçan Pethaly şa gazar Horasana gelenne. Nedir şanyň agtygy Şahruhun ogly nedir Mürde maşat eken. Şonna Pethaly şa gazaryň buyrugy boýunça onu öldürýärler. Soňlar şu tözlemi köp gezek tekrarlar eken. Nedir şa babamyz Pethaly han gazary maşatda öldüripdi. Inni bola Pethaly şa şo zalim nedir şanyň şoglugy nedir Mürdeden onuň arnaly. Ganysi. Dagestan uruşlaryna bir gün nedir nahar ýemek üçin Ara derýasynyň garasyna bir ýagdaşyň üstüne oturýar. Gollaryny çermep gany bulaşan gylyjyny dyýdyryň üstüne goýup çörek güle togany ýyp başlaýar. Şo ýerde nedir şa? Rus paşahynyň elçisini ýanyna talep edýär oňa garap, Eýrany degişdi bolan şäherlerdäki Rus goşunlarynyň perman berjerini ýylan et. Eger tezlik bilen şol şäherleri boşadyp Eýrana gitmeseler,
Men edil şu görüşüň ýaly. Şu ýerden olaň üstüne hüjüm edip hemmesini öldürip, jesetlerini deňde döküp, kelelerini ulus imperatoruna ibererini. Bir ýagdaý iýilçi imperatora habar berýär. Men nedir geýimler ganysyny berýän halatda gördüm. Ulus goşunlar näçe tiz Eýrandan çykdylar, şonşa oňat boljak diýip maslahat berýär. Şondan soň imperatoryň buyrugy boýunça ulus goşunlary hiç şeýle uruşdy. Eýran şäherini boşadyp, nedirin ygtyýaryny berýärler. Şaparazlyk. Bir gezek nedir çölle awlap ýörkä öýd eskerlerinden daş düşýär. Ören suwsap ýörüşine bir çeşmenin başyna barýar. Görse bir owa aýal çeşmeden suw alyp duran eken. Nedir onun küýdesini alyp çeşmeden suw içjek bolýar. Aýal gahar bilen sen nedirin esker dälmi? Ulusasy men küýdämi ýylyp on gadabynyň gorkmaýamyň diýär. Nedir aýalyň bu sözlerini eşitip utanýar, onuň ötünç dorýar. Soň goşawuşlap suw içjek bolýar. Aýal suwy bulançokladyp başlaýar. Nedir muny görüp gaharlanýar, sebäbini soraýar. Aýal ilk sen tanamadym. Ýüzüňe siňe seredip nedir şadyňy bildim. Özüň ýady innamyň derli hally, sowuk suw içjek boldum. Ne hoşlarsyň öýdüp gorkdum. Inneger temmi bermäge laýyk bolsam, jylap berip bilersiň diýär. Nedir aýalyň sözlerini makullap, oň hoşa maýl gelýär. O öz goşunyna tarap urýar. Ol öz ýanyndan şunuň ýaly gadardan halk hiç açan düşmanyny ýeňilmez diýär. We şonan süren nedir? Hemişe uruşlarda ýeňiş gadarmypdyr. Palatmak we umytly bolmak. Nedir Bagdada goşun çekenine birinci gedek ýeňilýär. Eýran eskerler gaçyp dargaýarlar. We her kim öz owasyny tarap urýar. Nedir de adamlaryň aýry düşüp, ýeköz Eýran tarap gidýär. Ýolda gelişine öz ýanyndan inni men işim gutordy. Güýç gudratym elimden gitti diýip oýlanýar. Ýedil şu purdatda öňünden gidip barýan iki tane eskere göz düşýär. Nedir ýöz ýanyny pikir edýär. Şu ki esker arkaly palatayyn. Eger olar men buýrugymy ýerine ýetirseler, men şol öňkü nedirdigim we işimiň gutormandygy ma'lum bolýar. Eger de ýerine ýetirmeseler, onu men ýoly düşüp öz owama gidibermeli diýip oýlanýar. Nedir gidip barışyna şol iki eskeriň ýerinden ýetdi. Şolaryň bir ýerine beýleksini öldürmek buýurýar. Ol esker boyun egip tezlik bilen ýoldaşyny öldürýär we haýyp öldürünim öz doganymdy diýär. Nedir bu palan hoşal bolup öz geljegine umytly bolýar. Ol öz ýanyndan men entegem şo ýöňkü nedir ekenim diýär. O doganyň öldüren eskere de hoşallyk bildirip köp kömek edýär. Hacı Abbas ulynyň jezasy we Hacı Eşrefiň fiýligi. Nedirin tek paşçalyk etmeke. Buğday getirmek üçin öz owasynyň Horosanyň demir gadygyny ýerleşýän raýonlaryň birine gidýär. Galanyň skladyndan bir muktar buğday satyn alyp, çuwallaryny doldurýar. Alan buğdaylaryny ýükläp gaýçak bolup Turka skladyň hojaýyny Abbas Hacı gelip skladça käýýär. Näme üçin meni ruhasy bir türkmene buğday satdyň diýär. Nedir bolsa alan buğdaylaryny ýerine dökmek buýurýar. Nedir köp towukka edip, biz siziň mihmanyňyz, bir näçe gün wer garaşdyk. Buğdaýyň bagasyny näçe diýseňiz berjek diýip ýalbarsady, hojaýyn kabul etmeýär. Asla size buğday satjak däldi. Çuwallary boşatdyryp, nedir gadap bilen skladdan çykaryp koýýar. Nedir oňa garap, eger güýjüm bolsa, berk temmeni bererdim, haýp diýär. Abbas bolsa oňa, her wagt şawulňda men gözlemi kör etmäge buýruk berýär diýip ýaňsyraýar. Nedir pahir boyunna urlanýar bolup o ýerden daşykýar. Tötäniň şo ýerde bu akany görüp duran Hacı Eşref atly başga bir adam nedirin halyna erehmini, onu öýüne kirip hyzmat edýär. Soňundan bolsa oňa gerek mukdarda orta baha bilen buğday satdy. Gitjek wagty ýollayjak naharnam taýýarlap berýär. Bu akadan en şemeýil geçýär. Nedir serdarlyk derejesine ýetdi. Bir gerek öz goşunlary bilen şo ýere barýar. Şonu Abbas ulyny we Hacı Eşrefi ýanyna çagyrýar. Ola gelenlerine nedir Abbas uly öldürüp bir näçe ýyl mundan öň maňa näme aýdypdyň, ýadyňdamy? Şolaýdan söýüň inni ýerine ýetirin diýip oň iki gözüni kör etdirýär. Soň Hacı Eşrefe garap, men seniň skladyndan buğday ýüklen wagtymda şo ýerde köne dolawmy galdyrypdyryn diýär. Hacı Eşref hawa, häzirim şo ýerde durundur diýip bir adamy berip onu getirdi. Nedir onuň dogurçylygyny we edin hyzmatyny nazar alyp mülkünden salgyt almazlygy buýurýar. Gudratyň lezzeti. Darage ýaşullarynyň rawayat etmeklerine göre, nedir ýaş wagtyna destgirt diýen owadan Sadat galasyna atly bar ýaka. Ýoly bir gawun garpy ekiren bakşaň üstüne düşýär.
Atyň üstüne galyjy bilen gagundan, garpyzdan dürtüp alýardy, bişen bolsa ýyp pişmedigen zaýlap taşlýar. Birden ekin takçyly gelip, onuň üstüne gyýryp başlaýar. Näme beýle daýaçylyk edýäň? Eger hojaýynyma etsem, sen mazarjy temmeň berer diýär. Emma nedir oň sözlerini asla gulak gabartmaýar. Takçy alaşda galyp owa gidip ekiniň eýeti bolan gala häkimi Seyda habar berýär. O da bir näçe gidi nedir tutup getirin diýip buýurýar. Olar barıp nedir atynyň nüşürüp mazaly ýençýärler we Seýdiň ýanyna alyp gelýärler. Seýid galanyň ilatynyň öňünde nedir maskaralaýar. Oglanlar, bir bet gerişiň ýüz gözüne bolgusy ýabysyna, onuň eýer şaýyna seredin diýip ýaňsyraýar. Galanyň ilatyny maskaralaýarlar. Ahir soňy Seýid onu kowyp goýýar. Bu wakadan ençeme ýyl geçýär. Nedir paşşalygy etdi. Hindistany basyp alyp Maşada gaýdyp gelişine, ýolly Darageziň 12 kilometrligine we Sadat galasynyň 10 kilometrligine bolan çapyşly owasyna düşýär. Şo ýerde Seýdiň aýdan gyzytly sözleri ýadyna düşýär. Onu tir getirme buýurýar. Haçanna Seýid nediriň ordusyna gelenine, onuň goşunlaryny köp sany gözel ahal tekatlaryny, olaryň gymmat baha göwherler bilen bedelen eýer şaýlaryny görüp gen galya, o gorkup howatyrlanýar. Nediriň garaşyna gelenine bolsa, onuň haýwatyndan dabarasyndan ýaňa titrep başlaýar. Nedir oňa seredip, "Ha, men nenen görýärsiň? Ýüz gözüm keşşüm nähili. Atlar olan esbaplaryny çykdy diýär." Seýid alzyraň ýagdaýda, "Men gudratly wagtym saňa islänim etdim. Indi sen gudratly, men bilen näme diýeni sen edip bilersiň" diýär. Seýidiň şu mert sözü nedire ýaraýar. Netijede onuň günäsini geçip, Sadat galasynyň giýdejini, onuň ýanyna akyp musulman atly çeşmelerine bagşlaýar. Häzirki wagtda da şo mülk Seýidiň nesilleriniň ygtyýaryna saklanyp gelýär. Esker iýmiti. Nedir Kawkaza uruş edip ýörkä owanlar Hyratdan Maşada gelip şäher gawap ýatyrlar diýen habar eşdiýär. Şo ýerden gassagly Maşada tarap uğraýar. Ýolda Nişabur ýetenne bir kergun saraýy barýar. Şonuň hojaýynyň "Imäge nämeň bar? Uňyň toşabyň ýagyň barmy?" diýip soraýar. Kergun saraýçy şo zatlar tiýlik bilen tap getirýär. Nediriň hut öýde o zatlary garyşdyryp hamir edýär. Mazal ýugurýar. 3 tane uly togala gelip bir togalokdan azajyk ýyp galanyň hojuna salýar. Beýleki iki togalok bolsa kergun saraýçy berip, "Meniň eskerlemden bir näçe şu ýere gelenine, şolara ber. Hem de olara aýt. Bir ýerde saklanman, dizabatda öýlerini maňa getirsinler" diýär. Kergun saraýçy nediriň buýrugyny ýerine ýetirýär. Netijede nedir ýeňiş gadanýar. Kelatyň genji hadynasy. Nedir şa öýdüriň dürli ýurtlardan getiren köp mukdarda gyzyl kümüş pullaryny, gymmat baha göwherlerini saklamak üçin Kelat galasynyň beýik daglarynyň başyna ýörüte zat alýar. Baýlyklary ýetirle götürdip eltdirip, soňundan olary öldürýär ekenler. Her bir hadynada bolsa, diňe bir adam saksy hökmünde belleýär ekenler. Onuň ýygyna gaýtmagy ýoluny baglap, adygyny da aşakdan eltýär ekenler. O ýokardan tanap sallap alýar eken. Bir gün saksy görse, adyk getiren adamlar näýe çeken. Saksy olaryň päýerleriň bozukdugyny aňyp, tanapyny aşak sallamaýar. Şeýlelikde ol köp wagtlap suwsy we adyksyz galyp pelek bolýar. Ýa-da döwürde nediriň gaznasyndan bir muktary şo Kelat daglarynyň başynda barmyş diýen gurruny halk agdyny eşitmek bolýar. Emma anyk ýerini hiç kim bilen okmuş. Käme hallar tiýil gelenine şo daglaryň eteginden ýek ýarym kümüş pul tapylýar. Permandan boyun togulamak. Uruşlaryň birini nedir serdarlarynyň birini bir näçe ferlen birlikde düşmanyň geçäýme ähtimal bir köprüni gorap saklamak buýurýar. O serdar yeterlik güýç bilen şo köprüni saklamagy gurýar. Emma o baranyny köprüden geçip düşmanyň üstüne hüjüm edip onu ýeňýä we gaçmagy mejbur edýär. Ol öz ýanyndan oňa hyzmat edenlerini öýdüp nedirden syýraga garaşýar. Emma gaçany nediriň huduryna gelenine ol oňa gatykýaýar. We sana köprüni gorap saklamak buýrulypdy. Näme üçin bir ruhsat düşmana hüjüm etdiň diýe. Soň perman borup onu jidalandyrýar. Hakykata öwürlen düş. Nedir bir gedek Ebivertden, Bawertden 3-4 adam bolup Maşada bar ýakalary. Gizi ýolly ýatmaly bolýarlar. Nediriň süýtdeş dogan Ibrahim ýatman garawul bolup oturýar. Nedir uklya düş görýär. Düşünde onuň ýanyna bir adam gelip, "Meniň bilen ýör, seni çagyrýarlar" diýär. Nedir oňa ýene düşüp gidýär. Bir agaçyň ýanyna barýarlar. Görse onuň saýasynda bir nurany adam otur eken. Aýaklaryň üstünde bolsa bir gylaçyk keterdip goýan eken.
Nedir alıp gelen adam bir hezret alıdır diye. Nedir ona salam veriyor. Alı ona garap, sen nedir oğuşordun? Sen soponsu koyun sürüsü al sergizdan olup yürün dağınık ilat halat edip bir bedbaatlıktan utarmalısın. Sen sürüyünün saksı itisin, onu kovalap saklamalısın diye. Son Hezret Ali ona bir kılıç verip sen İran'ın şahatı olursun diye. Nedir? Senin bu sözlerin doğurduğun men ne edip bileyin diye. Ali, şunu şan bilen. Edil şu portatta senin görülüşlerin şöyle yakınlaşıp geliyen bir kergön talama karışıp durlar. Emma sen olun yunal. Olara ait. Ol kergöne ziyan getirmesinler. Bir näçe tagat garaştırınlar. Başka bir kergön geler. Şonun ak tıllalary alın. İyisin şoğuna bolar. O tıllalar ne haktan olan yerine düşönür diye. Şu portatta Nedir'in doğan İbrahim onu okuduğunu görüyor. Nedir göründüğü ona beyan ediyor. Şu wagtyň gözündeki bir kergön yakınlaşıp gelýär. Yollaşlaryň tarajak bolýarlar. Nedir her edip ýetip edip olar bir işden saklaýar. Bir näçe hagatdan başga bir kergön gelip ýetdi. Nedir da onun aktyrlary eýelýärler. Şondan soň nedir? Inne düýüşimiň hakykatlygyny düşündim diýär. Hop salmaklygyň ulaglara täsir edişi. Daragedin yakynnaky Allahu Ekber atly dağın geçmeli ören kıyın bolan ýolundan Nedir'in eskerler top arabalaryny dağın üstüne çıkarmaly bolýarlar. Emma ulaglar toplar dağa çıkarıp bilmeýärler. Şonu bir esker eger Nedir şamaňa aman berse, men ulaglar toplary dağa çıkarýaly bir iş edeýin diye. Şaman berýär. Ýanky esker top ýüklerini ulaglary puto gamçylap başlaýar. Hem de gat sesle gyýgyryp Nedir'e söýýär. Ulaglary da hop salyp gorkudýar. Eger ýaltar getseler, Nedir şanyň buyrugy helak boljakdyklaryny aýdýar. Şeýle söýgünüşler go gorkudmaly netijesinde ulaglar zor edip toplar dağın başyna çykarýarlar. Möhür gazdyrmagyň sebäbi. İran şaýlary ýaýtyda Afganlar, owanlaryň zulüm sisteminden ejir çekýän wagtlary Necep alimlaryna öz agyr ýagdaýlaryny bildirip bir näçe hat ýollapdyrlar. Olaryň himayet isläpdirler. Necep'in ulu teyit alimlerinden biri bir ýagdaýy eşitip ören hogdura düşýär. Şeýle halatda ol bir gece düýüş görýär. Düýüşinde Muhammed peýgamber bilen Hezret Ali'nin huzuruna baryp İran şaýlarynyň arda şikaýetlerini beýan edýär. Edil şu portatda Abbas ibn Ali gapydan girýär. Ol boyuny bagly bir haýwan öz ýanynda alyp gelýär. Ol haýwan ören haýwatly. Onun gözleri kişi uyit eken. Şol adam gelenden soň Hezret Ali tirlikde şaýlar halas bolurlar diýär. Düýüş gören Seyit enşeme otlap öz gören düýüşiniň ýorgudyny bilmegiň intizaryna gelýär. Nedir şa iş başyna geçýär. Bir gedek Nedir Necebe ziýarata barýar. Şäheriň hemme alimleri we ruhanlary onuň huzuruna barýarlar. Diňe ýanky meşhur Seyit barmakdan boyun gaçyrýar. Nedir şamynyň sebäbini soraýar. Ol takwa adam. Barş gelişden tiýadatdan daşda durýar diýip jogap berýärler. Nedir şany ähil bolsa-da onu görmek isleýär. Seyit nähil meýletse, şonu kabul edip, oň bilen duşmaga buyruk berýär. Seyit şaýlaryň bähwidi nazarda tutup, nälaç bir ulagy münýäde bir baş Nedir şanyň çadyryna baryp gelýär. Ulagyň owsaryny bolsa çadyryň gadygyna daňýar. Nedir şa Seyidi hurmatlap onu garşylaýar. Ýaşanyň Seyidiň gözü Nedir'in gözüne düşenni. Ol bir näçe gedek belen ses bilen Allahu Ekber, Allahu Ekber diýip gyýrýar. Nedir şah huwatyrlanýar. We geň almak bilen bu gykylyň sebäbini soraýar. Seyit gören düýüşini Nedir şah gurrun edip berýär. Şu portatda Nedir şah bir ýüp tapyp getirmekle buyurýar. Şonu öz gerdenine daňyp bir gece haýwan ýaly ýagdaýda Hezret Ali'niň guburuna ziyaret edýär. Soňlarym her wagt Ali'niň guburuna ziyaret etjek bolanyna gerdenine boyun ýüp takyp özüni haýwan ýaly edip ýakitmeklerini buyrup berýär eken. Onuň Hezret Ali ibn Ebi Talib'e aýratyn iman waganyny jogapdyr. Şonuň üçin onuň guburuny remont etdirip eýwanyny da gyzyl saýdyrypdyr. Şo wagtdan başlap özü üçin Ali'niň dergahynyň iti Nedir ullyny ýaly ýazgy bilen möhür gazdyrypdyr. Yedullahu fawqa eydihum. Nedir şanyň buyrugy boýunça remont edilip, gyzyl şaýryň Necep'in eýwanynyň gapsyny ýokardyna ýazmak üçin münasip bir sözlem aýtmagy ustalar mürdemikti handan haýyş edýärler. O bolsa Nedir şadan soraň diýär. Ustar Nedir şaý ýüz tutýarlar. Şa gapynyň ýokardyna Yedullahu fawqa eydihum. Allah'ın eli olan ellerini yokorudur. Allah'ın güç kudreti olankudan yokorudur diyen yazgıyını yazmakla buyuruyor.
Nedirin şeýle ajaýyp sözleri ýazmaklygy buyuran onu eşdenine Mördem İhtihan geň alýa. Ol bu sözler hükman Allah Taala'dan nedire alham bolundur diye. Şonu barlama üçin burada bir näçe gün soň ýene-de nedirden sorama usturdan talep edýär. Olar soranlarına nedir öňk beren jogabyny unudanlyk üçin şo öňk gaýdanym diýip jogap beripdir. Ayal erkeň işine gatışmaly däl. Bir gün nedir şanyň ören ot görýän aýallaryň biri oň bir işine gatışyp onun şol işi etmediligi haýyş edýär. Nedir şanyň muňa gahar gelip ayallar men işime asla gatışmaly däldir diýe. Ol ayal aýdyn sözüne pişman edýär. Teşnelik. Haçan nedir şanyň goşunlary Kirmanyň ýoly bilen maşada bar ýakalar. Lut şölünni. Tebez şäheriniň ýagynyňky susuzluk zirarly agyr ýagda ýetdi bar bolýarlar. Eskerler ölüm hupabynýa. Şonu nedir şa Tebeze adamy berip kömek soraýar. Şo wagtda Araplaryň Şeýbany taýpasynyň bolan Tebeste ýaşaýan Alimerdan han 1000 düýe suw şereklerini ýükläp nedirin goşunlaryny berýär. Eskerler ölümden utarýar. Şonu nedir şanyň höküm bilen Alimerdan han Tebesiň we gaýnatyň häkimligine bellenýär. Onuň nesilleri häli häzretçeni Tebesde ýaşap ýörler. Adam öldürülen geçelgi. Kelatyň geçelgileriniň biri adam öldürülen geçelgi diýilip atlanyrlar. Beýle atga almaň sebäbi şeýle. Şu geçelgäni gorýan eskerleriň biri şo ýerden bir aýalyň bir näçe goýun sürüp barýany görýär. Ol esker bir gap bilen şol aýalyň ýanyna baryp goýunlardan bir süýs sagyp bermän soraýar. Aýal goýun tutup dur süýs sagaýyn diýär. Esker oturup goýun tutsaklaýar. Aýal esker üçin süýs sagmaga başlaýar. Şo bir zatda eskeriň gözi aýalyň ýalaňaç aýaklaryny düşýär we bet niýet bilen ikellep aýalyň aýaklaryny ýapyşýar. Aýal gaharlanyp ikel bilen eskeriň kellesini urýada gaçyp öýüni halat edýär. Bu habar beýleki eskerlere aýalyň maşgalatyny we kelatyň häkimine baryp ýetdi. Emma awry haklamak üçin bu wakaň üstüne batyrýarlar. Şu aýalyň taýpasynyň başlygy bolan wakadan habardar bolup geçelge barýar we şol esker dagyň başyna çykaryp sorak edýär. Gapyrlykda bolsa ony dagyň başyny itekläp ýere taşlaýar. Netijede esker helak bolýar. Taýpy başlygy bir baş maşada gidip Horahan häkiminiň huzuruna barýar. Bulan wakany beýan edip kelatyň häkiminden şikayet edýär. Horahan häkimi de onuň gadardanyny gidip häkimlik hökümini eline berip kelat urudyar. Şo zamandan başlap herki geçelgi adam öldürülen geçelgi ady bilen meşhur bolýar. Ýükçü geçi. Nedir şa kelatyň hasar daglarynyň ýollaryny beklemek we gödäwçilik diňlerini saldyrmak uğruna çykýar. Emma dagyň üstüne suwlaýyp palçyk we beýle kurallar çykarmagy ulaglar başarmaýar. Şonu nedir şa? Geçilir arkaly suw we beýle zatlary dagyň üstüne çykarmagy buýurýar. Şeýlelikde diňler salynýar we beýleki kijik ýollar baglanýar. Çörek gıtçylygy. Nedir şa şiirgazlyka? Aspaganyny çörek gıtçylygy bar diýip ýeşdi. Şanyň ýakyn adamlarynyň biri bir gecede ýödüni aspagany getirip ýagdaý düýetmäge döwtarap bolýar. Şo wagtyň özüni nedir? Oňa häkimlik permanyny berip urdy. Ol adam gijesi bilen ýol ýörep ertirdan bilen aspagana baryp ýetdi. Täze häkim şäher derweziniň ýanyna bir nanwaýa çörek magazynyna baryp çörek soraýar. Çörekçi un tapmadym, çörek ýok diýip jogap berýär. Häkim ony çörek taýýarlamakda ýaltalyk eden üçin jazalandyrýar. Ondan soň höküm jaýyna baryp öňk häkim öldürýär we tä men hammamy girip çykýança şäheriň hemme ýerine çörek bolmaly. Ýogam çörek sürü öldüriljekdir diýip buyruk berýär. Hammamda köprak saklanmak üçin sakkanyna salyp şol mazaly renk alýansa oturupdyr. Bir sagatdan soň ol hammamdan çykýar. Görse şäheriň hemme ýerine çörek peýda bolupdyr. Şeýdip çörek gıtçylygynyň öňarlypdyr. Galyjyň ogly nedir? Nedir şa Hindistany basyp bolan ol ýurt bilen dostluk aratmaşygyny putolundyrmak maksady bilen ogly Nasrullah Mürdäni Hindistan paşahynyň ýakyn garyndaşlarynyň biriniň gyýdyna öýlendirmek isleýär. Şunu ýetdiler hawşy berýär. Emma hawşylyga gidenler netije gadanman, ýylaryny ýögürlüp gelýärler. Çünki olaryň şeýle däbi bar eken. Hind şahlarynyň nesilinden bolan gyýda öýlenjek adam özüniň 7 arka şa nesillendigini sanap beýan etmeli eken. Hawşylyga baranlar bolsa şeýle etmeň ötdenden gelip bilmändirler. Şonu nedir şawulra garap, baranda aýdyň,
Nasrullah Nedir Şah'ın oğlu, Nedir orta Kılıç'ın oğlu, Kılıç da Kılıç'ın oğlu, Yedar Kaçenini tana verin, sağsular şeyleme diyeler. Gıyı taraf bir sözlerin manihini düşünüp rayçılık veriyorlar. Şeydip Nasrullah Mürdayanın toy tutuluyor. Tağıtı Tavus rivayeti. Nedir Şah köp sanını koşun Hindistan eğilimi üçün yolu düşüyor. Tiz wagtda onun gedermen eskerleri Penjab, Lahore ýaly şäherleri boyuna gidirip dela barp ýetýärler. Haşan Hindistan paşahy Nedir bile ýüzbeýiz bolundy. Onun hayvatyny heder edip atyny nüşüp gezýär bilen birlikde Nedir'e teslim bolýar. Özüniň paşalyk täjini başyndan alyp taqdim bil Nedir Şah bolýar. Nedir bolsa ol täş telpegi Hindistan şahy Muhammed Şah gaýtaryp berýärdi. Bir tağıta täzime täşdel. Bir dünýäde penasyzlaryň, horhomzularyň, garyp gasarlaryň howunlardyr diýär. Hind paşahy Nedir Şah'yň bu jomatlygyny görenden soň özüniň hazinasyny açyp, bar baýlygyny gymmat baha gowherlerini öýdürlüýär. Şolaň arasynda tağıty Tawus atly almaz, yakut, lagyl, ýaly dürli gymmat baha daşlar bilen bedelen gadymy şaharlardan galan bir tağıt hem bar eken. Nedir Şah şol tağıt sogat hökmüni kabul edip, derden Iran alyp gaýdy. Emma Hind Şah soňa wakaby denişine puşman edýär. Welir wekilleri de oňa teýin edip başlaýarlar. Şondan soň nädip şo tağıty Nedirden ýygyna almak barada giýje güni oýlanyp gelýär. Günlerde bir gün Hind Şahynyň daňa bir welir gelip, "Şahym, beýle gam musabat oturma. Bir müşgüliň alasyny men tapdym" diýär. O nähil tapdyň diýende daňa welir, Nedir Şah'yň göwnüni awlap biljek bir görmegi näderin tapmady. Şonuň üstüne o tağıtyň almazlaryny, dürdäne gymmatlyklaryny ýygyna gaýtar bolmaly. Şah bir makullyýar. Daňa welir şonuň ýaly näderin tapmagy uruna çykýar. O şäher aýlanyp, ahyrda aya sen dogma, men dogoýun diýip durun owadan bir näderini gözläp tapýar. Bu arada Şah habar berýär. Hind Şah o gözel gyzy ýanyna çagyrýar, geldiň saryny oňa beýan edýär. Watanyň abryny gorap saklamaklygy, nesillerden galan tağıty Tawusyň almazlaryny, merwerit we dürlerini gaýtaryp almaklygyna tawsyrýar. Gyýyl kabul edenden soň, onu öz ýakyn mehraplarynyň biri bilen Irana ýolluýar. Bir mehrem täzir görnüşine girip, gyýyzda keniz gyrnak geýmini geýindirip ýanynda alyp gidýär. Bir näçe wagtdan Aspahan şäherine barp ýetdi. Kenizi satmak niyeti bilen bazara çykarýar. Onun görüp görmegi hemme hayran galýar. O barada görünür bütün şäher ýerýär. Bu habar Nedir Şah'yň köşküne de barp ýetdi. Şah köşküniň emellari gelip Hindi täzirine şeýleýär. Bilen merhemetli Şahymyz gowherşinasdyr. Bu gowheryň gadaryny diňe şo biler. Iň gowy sen bir gymmat bahadyry şoňa sowgadyt. Bu sözler ýeşden ýanky täziriň ümit göwnüniň gonçaly açylyp urýar. Täzir kabul edýär. Kenid paşa laýyk bolmady, men onu şahanyň hyzmatkarlaryna bereýin. Ýöne bir şertim bar. Aýda bir gelek köşkde onu görmäge maňa hiç kim päs gelmesin. Şeýdip Nedir Şahanyň köşk emellari ýanky gyýy köşke getirýär. Bu ajaýyp gözel gyýy görenden şah onu tüý sürekden halaya. Ol näme diýse kabul edýär. Tezlikde o gyýy şahanyň mahsus hyzmatkary bolýar we köşkdäki bar sırlardan ägä bolup başlaýar. Bir gece Keniz gyýy öz maksadyny amala aşyrma uruna çykýar. Emma o ýolbarsyn guyrugy bilen oýun etmekliň hata işdigini düşünýär. Nedir'in toplan dürlü gowherleri, gymmat baha zatlary bir uly jaýda saklanyp, onuň aşaram hut Nedir'in özüne bolýar eken. Gejeleriň birini Nedir terhoş bolup Keniz gyýyň ýatak jaýyna barýar. Gyýy garanky jaýda onu garşylap göwnüne awlýar. Onuň mes bolup uklanyň peýdalanyp, jaýyň aşaryň jöýünden çykarýar we başga bir otaga baryp, aşaryň edil özi ýaly edip suratyny çekýär. Soň şo surat täzir berýär. Täzir bolsa, şoňa meňdeş aşar ýatar diýär. Nedir Şah bir gün ertir ukudan oýunyny bir adam gyssanymaz köşke gelip, ýüllerçe owanlaryň Iran ara şäherine aralaşyp talaňçylyk edenliklerini, köp sanly mallar sürüp ýakdenliklerini habar berýär. Hemde şo mallary gaýtaryp almagy Nedir Şahdan himayet sorýar. Bu habar eşiten Şah goşun taýýarlap Owganistan tarap ýürüýüşe diýär. Şu pordotdan peýdalanyp ýanky Hind Keniz gyýdy. Teýlik bilen täzire habar ýetirýär. Öýle bolsa Şahanyň mehremi bu köşk kenizleriniň biýikli hökmüne bir oturuşuk, ziyapat tertip berýär. Hemme hyzmatkarlar agşam şo meýilde çagyrýar.
İçilecek şeraplary burada bihuş dermanını guýýar. Meýlet mazal gylşanna, şol şeraplary hödürläp hemmele bihuş edýär. Şondan soň herki täziri çagyryp ikilikde şol göwherleriň taýty-taýyň saklanýan ýörüýte jaýynyň gapsyny açyp, onda gymmat baha hazinany alyp, şo giýjäniň özüne täzir Iranyň Hindistana tarapy ýola düşýär. Nedir şa bir näçe günden owanlary ýeňip öwürlüp gelýär. Almaz hem dür göwherler saklanýan mahsus jaýynyň gapsyny açýar. Görden ne taýty-taýy var, ne de almaz, ne de göwherler. Şa geň garýar, oýlanýar. Soň tiyirlik bile kenid gyýdyň yatak jaýyna barýar. Şo ýerden bolsa öz açaryny meňler açar tapyp alýar. Haçanna nedir şa hakykata göz getirenine kenid gyýdy öýlenip. Ey hyýanatkary çaly. Taýty-taýyň almazlaryny näetdiň? Nediriň tyýgyndan gorkmadyňmy? Nädip hazinanyň gapsyny açmak hetdetdiň diýe. Pertipatly nädenin gözel edep bilen taqdim edip, nediriň ayak basan ornuny öpüp ona şeýle jogap berýär. Ey padşa, taýty-taýy bilen watanymyzyň namysydy. Gadymy şalamyzdan arka gelýän nişany. Men watan namysymy azad etmek üçin öz namysymy bada berdim. Meniň niýetim pek. Men öz arzumy göýür alyp gitmedim. Ey şahym, sen biziň öýümizdi göýran etdiň. Ýalňyz göwhürimizi elimizden kakyp aldyň. Eger men hyýanat eden bolsam, şoň deregine watanymyzyň amardan gaýdyp aldym. Hudaýa şükür öz maksadymy etdim. Watanymyň ar namysyny goradym. Nedir şa? Kenid gyýdyň bu sözlerini eşitip onu öldürmäge işaret edýär. Salym wagt geçmänkä Kenidiň yatak jaýy gana goýulýar. Gyýyz dürdäne ýaly bolup, akýan gana togulanyp ýykylýar. Şo purzatda solan gülberden açylyp, watanyny hoşlaşyp şeýle diýär. Sen ýolunda gurban etdim bi janym. Gaýgyrmadym, sen ýolunda gül ganym. Nediriň Osmanlılar padşahy bilen Şahirana uruşy. Rivayete göre Osmanlı padşahy Nedire bir hat iýerip, şonu aşagdaky beýtler ýazyp goýberipdir. Goşunyň sanyny sen biler bolsaň, seret ýyllara sen görer bolsaň. Osman nesli eger götürse meni, pereň penjesinden gutorsa meni, şeýle ururun agar gördü bilen bir baş gidersiň sen tämadenderan. Nedir şa Osmanlı padşahynyň gatyna jogap hökmünde aşagdaky beýtler ýazyp beripdir. Daň atyna ertir ýüzüni açyp, ýyllar asmanyna giderler gaçyp, bölgüt gorkmaz baýyş bolda köp sanyny 200 rumla deň jüt horasanyny. Haydar nesli berse işime runak, Konstantinopolly dikerin baydak. Huvel ali el ala, bismillahirrahmanirrahim. İbtida hamdu Hudayi ahadu ferdi gadim, kadiri emzelu alimu danayu hekim. Ol ki bugün göwüýü mekany yaradyp kudratdyn, ol ki bi bahru berri halk edip şöwketdin. İki alemde odur bendelere ýager uyar, hikmetine görner bendelere müňasar. Halky alem hemme mätäşdir ol dergaha, ol urup nuru ya kowkebu mihrumaha. Hamdy hakdan soňra ogly galam Nurefşan besena gösteriýär Hatmy Rasul Fakhrajahan. Nebiye Haşim ol Ahmedu Mahmud sıfat, kim Hudadan ol daimle salamu salawat. Alu eshabyna hem rahmeti bisyar ola hak ýawry, her kim olur ýar ola. Hamdy hak nati nebiden soňra basyt kyzyban, farzdy bennelere metki şeken şahy jahan. Ol şeken dahi felek mertebeye şahra terir, şah nadir ki ol tek oňa ýok mislu nedir. Diýmek bolmaz bi şeken şah ki ola peýgamber, ya mukarribi melekidir olup eznowi beşer. Likçün gudraty hak zahir edip piş nazara hak oňa her kimse diýse hak diýmiş. Nesep ile şerefu fakhry ojagy Teymur, Ketep ile bu jahan şahy şehanlar meşhur. Mustafa Hulku, Mesiha Demu Yusuf Talgat, bu alidani şu Hatam Kefu Lukman Hikmet. Gabiliyetle ona verdi Hudawendi Kerim, Kezu tağti Şehi u adl Kerimu Hulku Adim.
her şerafet keydisem şahy şekenler kamil, merhemetten onun iltafi hudadır şamil. Itıkada buyurur, ol şeki piyakiden ahat, bakılmış sıdkı hudavende ederler bileyat. Ele gelmez beyle dövlet, be sepeyhu şemşir, ola bilmez beyle ikbal, be fadlu tedbir. Sen verip sen ona bir saltanat tağtu sıpah, sen verip sen ona tezu kemeru ferru kulah. Dövletim hafide sensin, sanadır umudum, men sana bağlamış sıdık budur teyidim. Dövletin münkürünü sen eyledin haru delil, düşmanın körlüğünü yavurul ey Rabbi celil. Çünkü sıdkı biledir hakkını ey uru yağın, bir sebepten ona ettafi huda oldu moyun. Elini tuttu, huda güvenli zahan kudurttun, kamyat etti onu madalı tuşuk ettin. Bağtu ikbal ile hiç kim beyle olmaz baki, günkü bir devletine elime rövşen taki. Şakı gül, nuşku nema boldu, nem faizinden. Ki bu eşar olup mediksera gülbünden. Nedir şa hikayeti? Nedir şanın asli yurdu alili yağına Kakra yoluna, Arap gala, Bağırt ovasına vurun. Emma ol yaş vaatinden bir uruşta İran'ı yetir düşün. Onun hem hıyva gulidir satılan. Hıyvada bir adam nedir şanı satın alıp bir neçe vaat saklap, ondan son goluna bir züğüt öküz verip, dayhansılık ettirin. Nedir şadı öküzdürüp yatan. Bir onu satın alın hocayın onu görmeye gelin. Görse öküzler yağını adamı yer sürüp yörüken. Nedir şah orta bundan bir haber köyünü onu çıkarıp geymine seredi otururka hocayını ahısta bildirmen yakın gelip görse. Nedir'in arkasında 5 pencanın iyidi var eken. Hocayın Nedir'den bu azayip işler görüp onu öğün alıp baryadı. Ey Nedir, sen yurdunu gitsen, sen ala dedeyin. At yara vereyin. Emma sen pasşa olursen, gelip hivanı hem alarsen. Şonla hivanın ıhtiyarını bana verersen neptinden hat alıp, abat, at yara harcasını bilen berip yolu sarptır. Şondan soň Nedir arkaza gelip öz ýanyna atlygyna Eýranyň bir ýanyny Alamanslyga duran. Bir näçe balaja kiçijik şäherlerini eýlap onunam içkin Eýranyň içine gidipdir görün. Nedir'in daşyny alypdyrlar. Bir näçe adamlaryny alyp zordan gaçyp çykyp bir garry kempirin öýüne mihman bolupdyr. Aş tuğdu. Emma kempir buluru meýaşdan aş pişirip öňünde goýupdyr. Nedir şawolda şemsöýlün şanyň ortadan doldurup alyp içipdir görün. Gazgın aş onun ağzını yakıptır. Mihman yerleri kempir bunu görüp, ey mihman yigit, nedir kaltaman ýaly orta urmadı, kırasından kemkemden alıp içerler deyipdir. Şondan soň nedir bu garrynyň aýdan sözünden akıl edinip, Eýranyň çetinden gıraganyny alıp soňam Eýrana paşa bolupdyr diýip aýdýarlar. Molla Pürü Abam oğlunun yazan yazılarından 1942-nji ýyl Türkmenistan Ilmiler Akademiýasynyň gol ýazmalara fondy, inventar nomerler 919. Keýmirkör we nedir şa? Keýmirköriň asly ýöri türkmen. Türkmeniň hem utomuş diýilen taýpadyndan, utomuşda hem aktaşaýak diýilen obadan. Aktaşaýakda hem gyzyllar diýen tireden. Şo gyzyllar diýilen obanyň ýaty keýmirköriň öz netilleri bolmaly. Keýmir aga ýeneden bolanyna gözleri abad eken. Emma oğlun wagtynda pyçak oýnap öz gözüni öz kör edipdir. Soňra Keýmir aga belagaty, yetkinjeklik ýaşyna ýetenden soň şo gözümi kör eden pyçagy elimde alan bolsalar, şo wagt bir ağlardım. Inni ölün şäme ağlamaly boldum diýen. Emma Keýmir'in özü ýaňy ýigitlige ýetişip barýan ýaş oglan bolsa-da oba ýaşullaryň maslahatyna goşulyp, märekede sözlemekçi bolup bir gün beýlisi ortaga çykyp, menem ýaşullary jogap berseler sözlejek diýen. Onun oturun ýaşullaryň bir oglan, sen atgan kim, ýenen kim, märekede ýöňe düşüp şo etmäge diýen. Keýmir aga ortaga düşüp berent owa ses bile haybatly, atam bir bulut, enemem gäwgül, degdi bir baran, çykdy bir lere diýip, ey ýaşuly, men atam enemi näme kılarsen, men özüme bak diýen. Oturun halklar Keýmir'in aýdan sözlerini dogry tapanlar. Ondan soň obanyň ýaşullary öz aralaryna maslahatlary bolsa, Keýmir şagyryp öz ýanlaryndan orun berip, sen oglan ýaşam bolsaň, öz bildiginden maslahat berersen diýip aýdanlar. Ondan soň
keýmir bolup halk işine ady dolup her iş bolsa keýmir biler diýip on halk üçin zanyny pida edýänini hem bile bilýärler. Şo wagtlarda hem Nedir Şah diýilen bir güýçli padşah bar eken. Ýaly türkmenler keýmir agany ýaşul edip oň ýygyna düşýän ekenler. Emma ol şu Nedir Şah bilen aralary saz bolman, öz halky bilen gumyň içinde göçlükdi. Kä onunla kämunna gidip ýörün. O wagt nirede diýseler hatap galady diýip jogap berýär eken. Şo zamanlarda Hywanyň padşahyna Ýolbert diýer ekenler. Keýmir aga hem bir Ýolbert han bilen aratnaşy edip dostluklary bar eken. Bir uly iş bolsa Ýolbert han köýerteke gelsin, bir işe maslahat bersin diýip aýdar eken. Aralary şeýle had eken. Şo günlerde Nedir Şah Hywan Ýolbert hany maňa paşhyras bersin diýip ilçi beripdir. Ýolbert han Nedir Şah'nyň iýberen ilçisini öldüripdir. Şondan Nedir Şah ilçisiniň ölümini eşitip gahar gadap bile hanyň üstüne goşun çekipdir. Santy goşun bilen bir näçe ýollaryň dämetini çekip Hywa ýakyn barıp düşüpdir. Amdiriýanyň üstünden adam at geçer ýaly ýogyn demirden zırlan köpüri vurdurupdyr. Şeýdip olar Hywanyň bir ýanyna girip baranlar. Emma Ýolbert han gyssanyp maslahat edip keýmir köýür çağırıp köýertek akyl ber. Maslahat näme diýip soran. Şonda keýmir agaýdan men sözüme gulak salyp beren maslahatymy kabul etseň bir yerin Nedir Şah güýçli padşahdyr. Senem onuň iýberen ilçisini öldürdüň. Indi wagtlaryň bir ýana gaçaly. Nedir Şah bolsa Hywany aldym diýip özünden bir häkim goýup gider. Şondan soň bidem gaýdyp gelip bir hile bilen onuň goýun adamyny aýryp owul kýerimizde oturur diýip aýdyn. Şonda Ýolbert han köýerteke bilmediň. Bir öz aýagy bile gelen toguma iýmit. Bagtly ikiň tutar, bagtly birin tutar diýip aýdyn. Ol köýertekeniň maslahatyny kabul etmendir. Şondan soň Nedir Şah goşunlaryny haýdap Hywanyň şäherini gyssaly almaly diýip şäheriň daşyny gurşapdyr. Yine Hywany Ýolbert han gyssanyp keýmir köýür çağırıp köýerteke maslahat gaçalyp owulky maslahatyny beren. Yine de köýerteke bilmediň. Öz aýagy bile gelen toguma bagty gelen ikiň tutar, bir bit bagyt, bir bagyt birin tutar diýip aýdyn. Onundan köýerteke ey hanagy, men beren maslahatymy kabul etmediň, indi seniň boljak işiň aýdaýyn. Bu zalim Nedir Şah şäheriň daşyny gagap alypdyr. Halklaryň haly teň bolupdyr. Millet 5 gün 3 gün sana garar. Ahyry irat buzulmasy da bilmän seniň ýanyňa öz ýakyn adamlaryň, wezir wekilleriň ýagyny seni ýatyryp durýan adamlaryň gelip sana aýdyrlar. Ýagly günümizde hanymyzyň, ganly günümizde özüň barsaň bolmaýarmy? Ogluny şok paýlaşyp gitjek diýip seni tutup bererler. Eger kaçmasaň, sana tagat ýok, maňa bagyt ýok. Sen Nedir Şah'nyň ilçisini öldürdüň, goluna düşdüň, sana hedil bermez. Men bilýän maslahatym şudur, başgalaryndan özüň ýagşy bilersen diýip aýdyn. Ýolbert han ýene keýmir köýüriň maslahatyny dogry tapmandyr. Şondan soň han aga, indi men gitdim diýip keýmir aga gaçyp gidipdir. Ondan soň Nedir Şah'nyň goşunlary Hywa adamlaryny ýaman horlap, "Helallam şinnallam" diýip gysyp urapdyrlar. Hywa adamlary bir işe takat edip bilmän keýmir aganyň aýdany ýaly Ýolbert hanyň ýanyna gelip, ýagny günümizde hanymyzyň, ganly günümizde ogluny şok paýlaşyp gitdi. Indi özüň baryp köp halkyň ölüme bermän, bir özüň barsaň ýagşy. Eger barmasaň da halkyň maslahaty şeýle boldy. Seniň özüň tutup Nedir Şah'a alyp barjaklar diýip öz wekilleri üýüşip Ýolbert han tutup el aýaklaryny baglap Nedir Şah'a alyp barpdyrlar. Nedir Şah Ýolbert hany görenden "Ey ittan, ilçini öldürmek bolarmy?" diýip gahar gadap bilen jellatlaryna buyruk beripdir. Çukur gadap başyny aşak, aýaklaryny ýokary ediň diýip ýere gömdiripdir. Hywanyň basyp alypdyr. Molly Pür Abam oglunyň ýazgylaryndan 1942-nji ýyl inventar nomeri 919-e. Nedir Şah weteke ýaşullary. Keýmir köýüriň wagtynda keýmir agany Nedir Şah bir näçe tekeniň ýaşullary bilen gelsin diýip çağırdyr. Keýmir agada bir neçe türkmen ýaşullary bilen Nedir Şah'yň huzuryna bardylar. Bir neçe gün Nedir Şah bulary mihman taklapdyr. Şonda ol türkmen ýaşullaryna garap, "Siziň araňyzda oý keramet diýen söz barmy? Şo dogrymy?" diýen. Şonda türkmen ýaşullary "Dogrudur" diýip aýdýarlar. Nedir Şah şeýle bolsa, "Oý keramet bilen meniň ýaşym näçe, ýylim näme biliň" diýipdir. Türkmen ýaşullary keýmir aga bilsin diýipdirler. Şonda keýmir aga biraz wagt pikir edip oturup durdy. Nedir Şah garap, "Ýeriňizden turuň" diýip aýdyn. Nedir Şah köýertekeden bir söz eşitip, tizlik bilen ýerinden turupdyr.
Keýmir aga inni oturun diýen. Nedir şa oturupdyr? Keýmir agaýdan, "Ey nedir şa? Seniň ýylyňy turuşuňy towşan turuş görüp, towşan diýjegimi bilmedim. Ýene bir borşuňdan barsam diýmek ýadyma geldi. Ikisiniň haýtyny diýjegimi bilmedim. Soň garreneň barmy diýen. Nedir şa bar diýen. Bar bolsa garreneňi bir şola taýma salyp, dogry aýtmasaň öldürürmen diýip, ýalanyň şert edip sorasaň aýdar diýen. Şondan soň nedir şa? Enesini çağırıp, köýertekäniň aýdan edip, enesinden meniň ýylym näme diýip soran. Şonu nedir şaň enes aýdan? "Ey oglum, sen 2 ýylyň arasynda dünýä geldiň. Sen ýylyňy towşan niýsegem boljak, bars diýmegem boljak. Ikisiniň arasynda haýsyn diýjegimizi bilmedik" diýip jogap beren. Şondan soň nedir şa? Keýmir aga bu ýoldaşlaryna harat serpaý başlapdyr. Obam hatap galady. Günlerde bir gün nedir şa Keýmir köýer çağırıpdyr. Köýerteke hem öz adamlar bilen baryp, nedir şanyň ýanyna urupdyrlar. Keýmir agadan nedir şa habar alan. "Obaň ýylyň günüň ýurduň ne ýerde?" diýip soran. Şonda Keýmir aga, "Meniň obam ýurdum hatap galady" diýip jogap beren. Şonda nedir şa? "Ey köýerteke, sen halklaryň bilen bir akaba suwly ýere göçüp gelseň" diýen. Köýerteke bolsa, "Ey nedir şa? İltipatyň çok, ömrüň uzun bolsun. İl onnu, men munnu durna gökde dudok ýerde öz ýurdumy baryp, halkyň ýaşullarla maslahat edip, ondan soň siziň aýdan ýakymly sözüňize jogap berdim" diýip aýdan. Şondan soň nedir şa soran, "Ey köýerteke, näçe müň öýle halkyň bar?" Onda Keýmir aga, "Men bir ýerde bilmeýän, Mürdebaşy bilmese" diýen. Ýene Keýmir agaýdan, "Ey nedir şa? Maksadyň meniň halkymyň näçe müň öýle ekenini bilmek bolsa, inni kelemizde her bir öýden bir gurdalyp gelip sanasak, şonda meýalim bolar" diýip aýdan. Şondan soň nedir şa, özüniň has ýakyn adamlary bilen, ýene her ýerden çağırlyp baran ýaşullar bilen mejlis edip oturan wagtlaryny, uğurlu gadak diýen adam nedir şa tarapyndan bir ýylyň üstüne han goýulan. Emma şol uğurlu gadak mejlisde keýip kök bolup, ýaşyt wagtymyzda tekeleň arasynda gelip, olaň gelin gyýlaryny eýle derdik, beýle derdik diýip ýalama sözler aýdypdyr. Uğurlu gadagyň baýdan sözleri Keýmir aga gaty degip, başynda telpegini aşagyna salypdyr. Köýertekäniň bir işinden nedir şa habardar bolup, uğurlu gadagaýdan, "Köýerteke başynda telpegini aşagyna saldy. Inni eger duşsaň, senden şu yaramaz aýdan sözleriň aýryny almasam, şu telpegi dolanyp geýmenip aýdan bolsa gerek" diýen. Şondan soňra her kim şadan uruha dalyp öz obasyna gelenler. Keýmir aga da öz ýerine gelip, obasynyň edermen gahrman ýigitlerini, o ýaşullaryny çağırıp, maslahat edip, 40 gün eşenni her adam atly atyny feýslap bakyp, häzir bolmaly, alamana gitjek diýip, öz halkyna jar çekdiripdir. Keýmir aga uğurlu gadagyň obasyna jansyz iýerip, näme habar bolsa, näme iş bolsa bilip durun. Ondan soň Keýmir köýer öz ýeriniň edermen ýigitlerini bar güýjüni ýygnap, uğurlu gadaktan aýryny almak maksady bilen atlanyp, iýje günleri zähmet çekip bir ýere baryp düşüp, Keýmir aga jar çekdirýär. "Doňlun nilen güýüni tapsak, bu goşunyň içinde adam barmy?" diýär. Şonda bir adam, "Men taparyn aga" diýen. Keýmir aga bu adamdan, "Sen tekäniň haýsy tiresinden" diýip soraýar. Ol adam, "Plan tireden" diýen. Onda Keýmir aga, "Sen tapmarsyň" diýen. Ýene bir adam, "Men taparyn" diýen. Keýmir aga, "Sen tekäň haýsy tiresinden" diýen. "Plany tiresinden" diýse, "Muňa da sen tapmarsyň git" diýen. Ondan soň ýene bir adam, "Keýmir aga, men taparyn" diýen. Şonda Keýmir aga, "Sen tekäniň haýsy tiresinden" diýip soran. Ol adam, "Men amaşa" diýen. "Amaşanyň haýsy tiresinden" diýse, "Küwe diýen tiresinden" diýen. Şonda Keýmir aga, "Sen taparsyň" diýip, bu adamy garanky gijede ýöňe salypdyrlar. Ol adamam goşunyň öňünde gije ýol başlap baran. Ýarym gijeden soň bir ýerde durup, "Ey Keýmir aga, men ýaşyt wagtymda şu ýerlerde goýun bakýadym. Şo wagtda uly şerketiň aşagyna ýatan towşana taýagymy salypdym. Şo görünýän şerket bolsa gerek" diýip aýdan. Baryp taýagyny tapyp alypdyr. Şondan soň ol adam Keýmir agaň şo diýen guýsuny tapyp, düşüp atlary we öýleri rahat alypdyrlar. Ondan soň köýerteke maslahat bilen her ýerde suwly guýy bolsa öýleri alyp, şaýlaryny tutup, guýlary gömüp, uğurlu gadagyň obasynyň oguryn habar alyp, bir gün at gezdirip ýören adam tutup, Keýmir agaň ýanyna getirenler. Keýmir aga bu adamdan uğurlu gadagyň ýagdaýyny sorasa, ol adam jogap berip, "Ertir uğurlu gadagyň toýu ba. Plan ýerinde öýrük öýlü çykardy" diýip aýdan.
Keýmir ağa ba adamyň barça habaryny alyp, "Barıň muny Gylysmyrada tabşaryň" diýip öldürdipdir. Şondan soň Keýmir ağa öz goşunynyň bir kimse çaýyny tutup, uğurly gadagyň toýuna toýsy bolup baryp, onuň özüniň, obasynyň tamam gelin gyýdaryny atyň ardyna salyp gidenler. Bir uğurly gadagyň halkam yaragsy toýa gelen ekenler. Duran toýçy hem bulan ýerininden pogulap gidýärler. Howa bolsa gyzgyn, tomus wagtyna suw sap, ýadap, haýsy guýa gelse gömülen, suwdan eser ýok. Keýmir aganyň goşunlary bolsa adykdan suwdan üçin soňky guýa baryp düşýärler. Uğurly gadagyň goşunlary atlary öýdür suwsuzlukdan her gaýsy çöpüň düýbünde libaslaryny çöplerin üstüne atyp ýatanlar. Keýmir ağa bolsa öz adamlaryna "Depe çykyp bakın, zylawyny tüýräp ýören atlar görnýärmi?" diýen. Adamlar görse, atlar zylawyny tüýräp her gaýsy bir çöpe kelden tokup dururlar. Şondan soň Keýmir ağa goşuny bilen atlanyp baryp adamlar garap öldürüp, uğurly gadagy bir näçe adamlar bilen diýip tutup, Keýmir aganyň ýanyna getirenler. Keýmir ağa zar çekdirip, her kim uğurly gadagyň gözüniň öňünde onuň gyýdy bile ýatsa, şo gyýdy şoňa berjek diýip, uğurly gadagyň gyýdyny bile ýatan ýigidine berip, Keýmir ağa uğurly gadakdan ağır namasyny müň etse artyk alyp, sag salamat öz ýeline goşunyla gelipdir. Molla Pürü Avam oglunyň ýazgylaryndan 1942-nji ýyl, inventar nomeri 919-e. Keýmir Kör we Nedirşa. Keýmir Kör türkmenleriň iň batyr adamlaryndan biri eken. Ol hiç bir hana boyun egmeýär eken. Hanlar ony öýme-öý çagyryp gelip görür ekenler. Hanlar Keýmiriň gepinden onuň batyrdygyny biler ekenler. Bir gün Nedirşa Keýmir ýanyna çagyryp, "Sen aýdyp ber. Günäli adam bilen günäsi adamy näme hil tanap bolýar" diýipdir. Onu Keýmir Kör, "Günäli adam men gözüme kellesiz görünýär" diýipdir. Nedirşa maňa oturup pikir edip, näme diýjegini bilmän, "Bar ýoluňa gidiber" diýip Keýmir Köri gaýtaryp goýýardyr. Feudäli Keýmir Kör gözü kör bolsa, o näme hil ýoluny görýär? Keýmir Kör ýaş wagtyny diýe sopany bolan wagty eline pysa oýnap oturka, eline öz pysa gözüne degip kör bolupdyr. Ýöňkü geçen adamlaryň aýtmagyna görä, Keýmir Köriň nirägisi ýöňüne bir gara goç gelip ýörmüş. Ol goçyň her şahynda bir çyra barmyş. Keýmir Kör şo çyradan ýagyt görýärmiş. Emma başga adamlar şo goçy görmeýärmiş. Keýmir Kör ören zor adam bolun. Keýmir Kör hyýwadan gaçyp bir näçe wagtlar umlarda göçe-göç, bir gün onna bir gün munna tergezan gelipdir. Ahiri Eýran şahy Nedirşa bilen barışyp aşna bolunlar. Şondan soň Nedirşa bir gün Keýmir'i çagyryp aýdyn. "Ey Körteke, men Eýranyň bir ýagyşy ýurduny saňa bereýin, göçüp gel. Ýer su mülk ýagyşy datdyr." Şondan soň Keýmir ağa Eýrana baryp, öz başyna ýurt tutup, gala saldyryp bir näçe wagt Eýranda oturupdyr. Ondan soň ýene bir gün Nedirşa Keýmir çagyryp, "Ey Körteke, ikimi garnaş bolaly. Gyýdyňy maňa ber" diýip aýdyn. Onda Körteke, "Ey Nedirşa, şalar bilen gedalar bilen bolsa münasip. Men saňa laýyk gyýdym ýokdur. Emma berdiýsen alajym ýok bereýin" diýipdir. Nedirşa hem berseň bolýar diýen. Onda Keýmir aýdyn, "Meniň gyýdymyň bagazyna 40 giner, 40 maýa, 40 erkek argony, 40 at, 40 täne tohum baytyl, 40 gyýy, 80 ýigit bedeg bile barsynlar. 3 güne mihman taklap, sizden baran goýunlary we tüýleri bişirip berip, 3 günden soň gyýdy alyp gaýdarlar" diýen. Ondan soň Körteke obasyna gelip adamlar ýygnap, "Şeýle iş boldy. Nedirşaň adamlar gelerler. Her haýsynyň birini öýüňde iýberiňde. Çaý çörek bilen bolundy, derrew kellesin kedin. Hemde öý goşlaryňyz daňylyk bolsun. Malsyzlar bolsa, şo gelen mallardan alyp ýükleriňizde taýin bolsun. Şu ýerden gidilenine hem yetim köşeklerden 5'sini ýurtda daňyp goýup gideliň diýip maslahat edenler. Ondan soň şahanyň adamlary gelin almaga gelenler. Körteke hem adamlaryny çagyryp, "Mehmanlara ýagyşy hyzmat ediň. Erkek adamlaryň her haýsyň birini öýüňize alyp baryp, ýagyşy naharlar beriň" diýip, şaň 80 adamsyny her biri öýlerini alyp baryp kelerini kesipdirler. Şondan soň o ýerden göçüp, nirdesen 4 güllip gaçypdyrlar. Nedirşa bolsa garaşyp oturan öýlenjek ýigitdi. Emma şaň adamlar gelin wagtyna gelmändirler. Adamy berip görseler, şanyň adamlary ölüşüp ýatanlar. Her ýerde bir köşegi daňyp gidipdirler. Şanyň adamlary bolan işleri Nedirşaga baryp aýdanlar. Şah hem goşun atlansyn diýip, näçe min goşun beripdir.
Olar da gumyň etegine baryp aňyry gide bilmän ýyllaryna gelipdirler. Köýerteke bolsa halky bilen 4 kilo baryp ýetipdir. Bagır oğlu Baýmyrat Rahmet oğlunun dilinden ýazyryp alynan riwayet 65 ýaşly. Ýazyp alan Molla Piri Awam oğlu 1942-nji ýyl. Nedir Şah hakynda? Nedir Şah ýaşlygynda bir kel ýetim oglanmış. Şagyryny oglanlarla oýnap ýörenini eli bilen ýeriň üstüne eskerler ýasaýarmy. Munyň ýaly eskerleri o ýerde bir ýerde bir näçe edipdir. Tut şiýbiklerden tüpeň edinip, gabygyndan hem bağ ýüpedýär. Şiýbigi egrelip gylyj edinýär. Şagyry iki topar edýär. Olar onuň kiýaşly şagyrlarmyş. Bular uruş hasabyna bir-birine solýarlar. Nedir şeýdip bolýar? Ýuwaş-ýuwaşdan ondan mundan atalyp daşyna atdylar ýynapdyr. Atdylar ýynan soň bir näçe owalar basyp alýar. Her owadan muňa atdylar adamla goşulýar. Şeýdip goşunýar. Nedir gelip ahyryna padşah bolupdyr. Ol hemme bütün Eýrana padşah bolupdyr. Nedirin galaýdan köp tepeler bar. Olar Mara şenligi diýermiş. Depeleň içi Garawulhanamyş. Nedir padşah bolan soň maşatdan bärde goşuntdy mekan tutupdyr. Bu taýda onuň peýla diýär. Ertemen adam bilen gözlerini çıkaryp ondan amarat bejertjek diýär. Netsara ağaç otagyny. Şu ýyza maňa 100 batman ağaç uğuny pysgylap bermeli perman edipdir. Usta öýüne gelip nahar damagyndan geçmän. Men pysgylap beýlik ýan uny nirden taparnyp aýaryny diýerimdir. Aýaly bolsa oňa gel Sultan Mahmuddan uly Hudaý bar, gorkma, naharyňy diýenmiş. Bular bir ýerde garsyn. Indi jemaatdan habar bereli. Jemaat giýje ýygnanyp şaň öýüne solup öldürtdiň aleň diýär. 400 adam gylyçly başga zatlaryny ýaralanyp, padşahyň aýalynyň iki aýallygyny öňlerine salyp, padşahyň saraýyna köşküni solanmışlar. Giýje tirkeş paryakalar jemaatda agap gidýärler. Padşahyň aýalynyň dogunlary teretseler, ýerlerine hiç adam ýokmuş. Jemaat gorkusyna gaýdypdyr. Şonu iki dogun maslahat edýärler. Ular bireklerine iki baştan erte biri öldürecek. Ýör gideli barıp görelýänler. Belet yerlerine barıp kapyny açyp içeri girýärler. Gaýdylar ýalaňaç, gylyçly. Nedirin öýüne girip görseler, aýaly padşahyň başyny diýenler oturulmuş. Gaýdylar ýa dogunlaryna biz muny öldürecek diýseler. Dogunlary onu öldürmän haýp diýip gözünden boýur ýaş aktyrynmış. Ola kan ýaşlarym nedirin ýüzüne damyp oýanýar. Gaýdylar nedire seni öldürecek diýerler. O näme düşünip, näçe ýaly barsa-da. Ertir sen jemaatyň gözüni sıkarjak. Şoň üçin bir seni öldürecek. Hemmeler diýen solar diýip, onuň dady perýadyna bakman, gylyç bile bölek görek edipdirler. Indi habar kimden eşitmeli? Habar Netsardan eşitmeli. Nedirin aýaly Netsara gelsin diýip bir nökeri berýär. Azan wagtynda Netsaryň gapsyny bir gadak tak edip kakýar. Netsar muny eşitip, "Wah, öýüm ýykyldy. Ene aýal başyma geldiler. Men sana aýtmanmadım" diýe ak çekýär. Onuň aýaly, "Howlukma, Hudaýyň özü kerimdir" diýe. Gelen gadak, "Gel, padşah ýölle oňa tabut bejer." Hanymyň permany şeýle diýipdir. Netsaryň aýaly begenip, "Gördüňmi? Men aýdanym boldy" diýipdir. Şeý diýip Netsar baryp tabut bejerýär. Nedir ýak edip gömýärler. Ondan yakın wagtda ingilisler goşuntdy, Nedirin hadinasyna açyp, onnak şo wagtky ýaralar alypdyrlar. Onun gyzyllaryny hem aljak bolanlaryna Eýranlylar duýup goýmandylar. Riwayat aýdan Gylyç Mergen Alibekow 1939-njy ýyl. Kitabyň soňy. Kitap Türkmenistanyň köýerler hem kerler üçin kitapkanasynyň ýazgy edişige köpeldiş bölüminde ýazga geçirildi. Okudy Settar Avdiýew, Tetreýeş Husan Ataýew 2009-njy ýylyň iýul aýy.